Salam hormatly watandaşlar şu gün 2024-nji ýylyň 15 dekabry hepdäniň ýekşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar ine şu gün biz size şu günki temamyz Türkmenistanda bikanunçylyk ösýär. Eger-de Siriýada türmelerde bikanunçylyklar ýatan bolsa, onda Türkmenistanda bikanunçylyklar türmelerde ösýär. Ine şu barada biz gürrüň ederis we başga halkara temalary galdyrarys. Elbetde esasanam biziň temamyz Türkmenistan ýöne başga dünýäde bolup geçýän zatlar, Türkmenistana degişli bolup geçýän zatlaram aýdyp geçeris. Hormatly watandaşlar ine biz başlamakak men size birnäçe wideolar görkezeýin. Şo wideolarda ýaňky köp düşündirişler bolar. Üns beriň. Bir minut. Muhammet aga-da goşulmaly efirimize. Nesip bolsa olam goşular. Hä bir minut. Men birnäçe wideolar görkezjek, onsoň şo ýerde-de size ýaňky düşündirerin şo zatlary. Hä bir minut. Üns beriň watandaşlar şu ýerde Siriýada şu wideoda واحد فكر اسمه جوا قال له خذوه قال له ما هو بس بس الاسم نفسه بس اه خذوا شوفوه عندك انا بحط سماعه شيل ايدي يقول لي عادي عادي يقول لي عادي معلش خليه ينزل Ine şu wideoda şul adam, şu ýaşuly adam şeýle diýýär, meň hiç bir günäm ýok. Hiç zatdan ýaňky habarym ýok. Ýöne alyp gitdiler meni. Ýa gulagymda ýörite aparat bardy, şoňa urup, meni ker edip, ýaňky türmede gynap sakladylar. Meň hiç bir günäm bar, Alla bar üstümde, günä alyp göremok diýýär. Hiç zat edemok, garşylyga çykamok, hiç zat edemok. Ýöne ýerden ýaňky munam türmä alyp gidýärler, şol Sidneýe diýen türmede şul adamam bolýar. Indiki wideo seredeliň. Men näme üçin ýaňky Siriýanyň türmelerini görkezýän? Şol ýaly betbagtçylyk ýagdaýlar, bikanunçylyk ýagdaýlar Türkmenistanyň türmesinde-de bar. Gynansak-da biz Türkmenistanyň türmesinden wideolar alyp bilemzok, sebäbi men size düşündirin näme üçin şol Owadan depäni şu gün görkezjek, düşündirin şo ýerde görersiňiz näme üçin alyp bolanok. Ine indiki wideo seredeliň. Eş ismek? Mudar Dahlan? Gadeş umrak? قديش لك محبوس انت شهر شو الظروف اللي عشتها هناك في السجن؟ عذبوك؟ Şu wideoda şul adam türmä tutulýar, ýagny tutulýar polis tarapyndan Siriýaň Başar Asadyň polis tarapyndan tutulýar şo waka we Sidneýa diýen türmesine salýar munuň kellesi aşan, kellesi gidýär. Men şu zulumlary görkezýän size, onsoň Türkmenistanyň zulumlarynam görkezjek, siz deňeşdirer ýaly. Türkmenistan Siriýadan hiç zady üýtgeşik däl türmelerde ýagdaýy. Şonuň üçin biz hökman suratda türme ýaňky Türkmenistanyň türmelerinden adamlary boşatmaly. Olar dowzahda. Olar ýaly olara ýaňky hökümet tarapyndan basyşlar edilmeli. Indi biz birinji basyşlary Siriýadaky türmede oturanlar syýasat tarapyndan ýa beýleki tarapyndan türmede oturanlaryň basyşlaryna serederis we Türkmenistandaky bilen deňeşdireris. Şonda siz görersiňiz tapawudy. Ine biziň gepleşigimize Muhammet aga-da geldi. Muhammet aga salowmaleýkim. Hoş geldiňiz. Salamaleýkum watandaşlar, salam Myrat aga. Demokratik güýçleriň konstitusion merkeziniň ýolbaşçysy Muhammet Düýeçi. Tanap goýuň, bilip goýuň, ine meň bilen çykyşlar edýär Muhammet aga köp ýyllardan bäri. Özem çykyş edip gelýär. Menden tejribesi köp adam, bir topar ýagny syýasy gatnaşyklarda, syýasy hereketlerde Türkmenistany, Eýran türkmenlerini gorap çykyş edýär. Muhammet aga, wideolara dowam edelim. Men wideolara Bor, bor, bolýa. Ýok, tejribesi köp däl. Ikimizem deň, seň öz ugruňdan tejribeň bar, meň öz ugrumdan tejribem. Birikdirýäk, çaltrak Berdimuhametden diýen arýanak, ýurdumy dinder arýanak. Ine şu agzybirlik diýýän ine şul. Muhammet aga Kanadada, men Fransiýada agzybir göreşýäs režime garşy. Indiki wideo serediň. Cet homme ne répondra pas, il n'a pas prononcé un mot depuis sa libération. Neme diýýär, şul adam özüniň boşadylmanyndan bäri bir sözem aýdanok diýýär, gürlänok diýýär. Ils sont nombreux à ne plus savoir qui ils sont. Bir topar adam kimdigini biljek bolýar diýýär, bile, bilip bolanok kimdigini. Femme répète la même phrase sans cesse. Şul aýal maşgalada şolar ýaly, ýagny şo bir zady aýdýar diýýär, bir sözi aýdýar diýýär, Başga nimet bolmak kellesi giden ýa-da psihologik taýdan sebäbi diňe ýaňky fiziki basyşlar däl-de psihologik basyşlaram bolýar. Şonuň üçin adamyň kellesi gidýär. Ol has agyr. من حمص الاصل شاب من حمص تمام فنحن عم نقول مسجون وين مسجون بعدرا والله تعبنا تعبنا العذاب النفسي أصعب من عذاب الأكل والشرب والإهانة Şunuň ýaly ýaňky tussaglarda bolan adamlar köp. Kellesi giden, atlaryny bilenok, öz atlaryny, öz ýaňky näme diýenini bilenok. Psihiki taýdan doly weýran edilen adamlar. Aýal maşgala öz çagalaryny öldürýär. Leurs visages sont parfois si abîmés que les anciens détenus sont méconnaissables. Öz garyndaşlary tananok diýýär, ýaňky ýüzleri zatlar üýtgäp, üýtgäpdir, horlanyp gidipdirler, garyndaşlary tananok diýýär. L'un des deux hommes fait venir l'épouse pour confirmer. Elle ne reconnaît pas son visage. Şol iki adam barmagyndan şuny tanajak bolýar sebäbi ýüzüni tananoklar. Ýagny gaty üýtgäpdir ýüzi. Recherche une cicatrice sur son poignet. Kesilen çapylan ýerlerini gözleýärler sebäbi bilýärler-de ýaşlygynda bolan zatlaryny. Ce n'est pas lui. Aucune des deux familles n'a convaincu l'hôpital. L'identité de ce rescapé reste un mystère. Pour comprendre l'état de détresse physique, psychologique dans lequel se trouvent ces personnes libérées, nous sommes rendus dans l'une des prisons de Damas, le centre Näme diýýär, psihologik we fiziki tarapyndan basyşlar edildi, şoň garyndaşlary özlerini tananok, ýagny bularyň garyndaşlaryny tananok. Şol adamlar ýaňky tanamadylar kimdigini. Ine üns beriň, hormatly watandaşlar. Ine nemäň türmesi. Gaty gowy serediň şuňa. Şul türme Sidneýa diýen türme Siriýadaky ýörite syýasatçylar üçin, ýaňky wahabistler üçin diýdi, ýene-de bir uly uly bir gaty wajyp kadrlar üçin, hökümet işgärleri üçin ýöriteleşdirilen türme. Şu iň aşak dört etaž aşagy diýýär. Iň aşaky türmeden adamlar çykanok. Ýaňky iň aşaky kameralardan adamlar çykanok, ölüm. Ýokarkylaryna käwagt çykýarlar, ýokarkylaryna bolsa ýaňky urulýar, zat edilýär. Ine, üç, dört etaž aşak. Men häzir Owadan depäni görkezerin, şo ýerde-de üç etaž aşak şu türme. Muhammet aga men ine owadan depe türmesini görkezeýin. Hä bir minut. Ine üns beriň hormatly watandaşlar ine şu Aşgabat şäheri. Ine Aşgabat şäheri. Gowy seretseňiz ine Aşgabat şäheri owadan Aşgabat gülläp ösýän parahat asmanly Aşgabat şäheri ine. Şu Arkadag şäher ýaňky ine şundan biz ýörýäs Owadandepä. Ine Owadandepä barýas. Ine Owadandepäň stansiýasy. Üns beriň. Ine demir ýoldan, demir ýoluň geçýän stansiýasy. Özem ine daşam däl Aşgabatdan bir gaty gitse bir 20 kilometr, 30 kilometr. Ine şul Aşgabat şäheri, şundanam daş däl ine On-on bäş, 20 kilometr. Ine, şu stansiýadan azajyk biz ýöreýäs. Azajyk ýöränsoň bir ýol gidýär. Üns beriň. Azajyk ýörýäň, ine, stansiýadan soň azajyk ýörýäň, çepe ýol gidýär. Ine, şu ýoly dowam edip gidýäs. Ine, dowam edip gidýäs. Alty-ýedi kilometr daşlykda, ine, owadan Ýaňky Owadandepe, hä bir minut. Owadandepe türmesi ýerleşýär. Üns beriň, hormatly watandaş. Ine, şu ýerde syýasy tussaglardaky oturan oglanlar oturýar şu ýerde. Özem ine şu Ž harpy, üns beriň, Ž harpy. Şunda şu bloga Nahar iýmek üçin şunda syýasat tussaglarynda oturan, bärde wahabist diýdi, eýleki diýdi, şu ýerde-de ýaňky başga bir zatlar edilýär, ine şul alty sany şoň nemesi, korpusy bar. Ine, üns berseňiz, töweregini birinji ýaňky nemäni MWD-iň işgärleri goraýar. Ikinjini, ikinji ýaňky daş-töweregini MWD, prokuratura we MHM işgärleri goraýar. Bileleşip. Onsoň muň içinde-de bir gorag bar. Ýaňky içine girmek üçin. Şonuň üçin şuňa girmek gaty kyn, kyn mesele. Bärde bolsa ýaňky nemeler ýerleşýär. Sallatlar ýerleşýär. Şu şul türmäni saklap gelýän sallatlar we spetsnaz. Üns beriň, şu ýerde şu ýaňky girmeginde durýan sallatlar ine şu ýerde administratiwnyý zdaniýasy bar. Şu ýerdäki girýän sallatlar şu ýere işe girjek bolsaň iki-üç müň dollar ýaňky pul bermeli. Sebäbi iň gymmat ýaňky wzýatka berilýän ýer. Adamlar birini görjek bolsa, şo ýerde wzýatka berýär, şolam paýlaşýar. Durşuna wzýatka, ýöne režim gaty kyn. Ine, üç etaž aşaklygyna edilen, şu jaýyň aşagynda üç etaž aşaklygyna edilen, iň aşaky etažda men ýaňyja Siriýany görkezdim, üns beriň. Edil şular ýaly, pardon. Bir minut. Siriýaly ine. Üns beriň Siriýaly. Ýöne biziňki 3 etaž. Bul Siriýada 4 etaž. Ýöne Siriýanyň halkam köp 25-30 million. Bizde näme 4 million bar. Ine 3 etaž edilen normalnyda şo ýerde ýaňky 6 korpus bar 15 adamdan 90 100 adam 150 adam gaty gitse bolmaly adam ýöne birnäçe esse köp şo ýerdäki oturýan adamlar. Ine şu ýerde üç etaž aşaklygyna gidilýär. Kameralarda adamlar ölýär. Ýörite ýaňky 60-80 santimetrlik kameralar bar. Şo ýerde öli adamyň ýanyna seni goýýarlar psihiçeski tarapdan dawid etmek üçin. Men Türkmenistanyň gürrüňini edýän. Üns beriň. Türkmenistanda ine şul Owadandepe türmesinde aşaklygyna ýaňky üç etaž nem türmeler bar. Şol ýerde 60-80 santimetrli potolokda türmelerde adamlar ýerleşdirýärler. Olar urýarlar, zat edýärler. Şo ýerde birnäçe kameralar bar, öli adamlar bar. Şo ýere bir aýlyk şolary goýýarlar, ýaňky oturan adamlary. Psihiki tarapdan şulary dawid etmek üçin. Hiç hili ýaňky Alla-da ýok o türmede, hiç zadam ýok, diňe zulum bar, nadziratel bar we Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowlaryň syýasaty bar. Boldy. Adamlar gyrylýar şo ýerde. Ine şol ýaly zatlar şu günki günde Türkmenistan, Demirgazyk Koreýa näme üçin diýilýär? Edilýär şo zatlar şu Türkmenistanda. Üns beriň. Öli adamyň ýanynda bagyşlaň, bagyşlaň jesedi bilen bir 20-30 adam ýatyr, seni şo ýere goýup, şo ýerde ýatyrýarlar seni. Bir aýlap. Bir aýlap şonuň arasynda ýatýaň sen. O nähili? Sen hukuk goraýjy organ bolmaly. Ýa nähili sen jezalandyrýaň? Konstitusiýada ol ýaly jeza ýok a how. Serdar Berdimuhamedow. Biz hökman hatlary ýazarys. Ine, nesip bolsa şu birki günlükde hemme ýere dünýä hatlary pytrar. Şo ýerden habar geldi. Ölen adamlaryň ýaňky ýörite kameralar bar, şo ýerde ýatyrýaň. Biz o ýere komissiýa ugradarys. Her zat ederis, komissiýa ugradarys şo ýere. Näme beýle bolýar? Siz Türkmenistan näme döret, näme öndürdiňiz? Näme göndürdiňiz Türkmenistany? Onuň ýalan bir jeza bormy? Ölen adamyň ýanyna adamy ýatyrdyp, ýaňky urup-urup, soň ýene şo ýere zyňýaňyz. O nähili jeza? O konstitusiýada ýok onuň ýaly jeza. O näme türkmen ili size näme etdi olar ýaly eder ýaly? Watandaşlar, dogan-garyndaşlarymyzy halas edeliň-ow bular gaty kösenýär. Siriýaň men türmelerini görkezýän sebäbi aç üsti açyldy. Häzir Türkmenistanyň üsti açylsyn içindäkiler aýdýar. Myrat aga şeýle bir zatlar görersiňiz ol dünýä ýöne ýaňlanar diýýär. Ine şo Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedowyň arassa parahat asmany, arassa durmuşymyz, parahat durmuşymyz şu şoň aşagynda bolup geçýär şu zatlar. Şu gün bolup geçýär. Ine şul ýörite Owadandepe türmesi, üns beriň. Syýasy tarapdan tussag edilenler şu ýerde, şoň aşagynda podwallar bar, üç etaž, şo ýerde iň aşaky etaža 100 adamdan bir adam ýa on adam çykyp bilýär, galany ölmeli. Olara sorag-idegem ýok, garyndaşlaryna jogabam ýok, hiç zadam ýok. Hany konstitusiýa, hany ölüm jezasy ýok Türkmenistanda, o näme beýle bolýar? O näme adamlar öldürse öldürilýär, ol näme etjek bolsa edilýär, zorlajak bolsa erkekleri zorlaýarlar o ýerde. O näme türme bolýar olar ýaly? Öň sowet türmelerinde şo zatlar wor zakonlar edýärdi. Şoň üçin şolara ýaňky jenaýatçy diýerdiler. Indi hökümet edýär, hukuk goraýan guramalar şo ýaňky şony edýär. Ol wor zakondanam geçdi aga olar. O näme beýle bolýar? Ine Serdar Berdimuhamedow siz şuň üçin jogap berersiňiz. O Gurbanguly gutaran jellat. Kakasy ýaňky Nyýazowy öldüren ganhor ol. Adamlary öldürip ýören. Ine serediň Owadan depe, ine şu Owadan depe diýilýäni ine size görkezýän. Ine şu e, prohody ýaňky prohoddan geçmeli, pul bermeli şu ýerde. Dogan garyndaşyňy görjek bolsaň. Şu ýere getirýärler, çykarýarlar, şu ýerde görýäň, gidýäň. Ýöne ine şu dogzak diýýäni ine şu dogzak. Owadan depe. Ýörite 60-80 santimetrlik potolokly türme guruldy. O eýýämden ol sen adamlaryň e, şeýle bir jezalandyrýaň, konstitusiýada ýok o zatlar. Şeýle bir jezalandyrýaň, şony adam hasabyna-da göreňok. Itlerde-de bagyşlaň potology ýeterlik şolara. Dikelip bilýär. Itler özüňiz pikir ediň, iki esse potologyny neme etseň, ýaňky emedekläp ýörer ýaly. Ine adamlaram şeýdýärler. Itçe-de görenoklar. O näme beýle bolýar? O näme gülläp ösýän Türkmenistan bolýar? O näme Arkadagly Türkmenistan bolýar? Arkadagly Serdarly Alabaýly Türkmenistan bolýar? O näme üçin beýle bolýar? O näme Türkmenistan näme zulummy dünýäň zulumymy? Ýok. Kim etdirýär şony? Türkmen halky etdirýär şu kezzaplara. Tutup tutup şular bara öýlerini sokma şo ýere. Muhammet aga. Näme diýjek? Şu zatlara näme diýjek sen? Men men e, e, Myrat aga, Myrat aýdaýyn. Türkmenistanyň türmeleri Nirde sen men göremok seni. Ine, Alo. Ha. Türkmenistanyň türmeleri ondan beterdir. Men aýdaýyn, o taýda hiç bir sistematik zat ýok. Hem hökümetiň özi kontrol edip bilenok. Oň içindäkilere polnomoçiýa beripdir, ýaňy aýdyşyň ýaly pul alyp barýarlar, şo puluny ödejek bolup, ola o beýleki e, Siriýadäki jellatlardan hem beter şo taý. Türkmenistanyň türmeleriniň ýagdaýy men aýdaýyn, olardan beter. Ýöne şuň üstüni açmaly. Şol üçin hem o 2 ýyl mundan öňçe Kemine Iranly bir e, ýaşuly neme alandyr? E, e, e Dowzahyň şa, şaýatlary diýip. Şolaryň aýdyşlaryny gör. Hiç zat berenaklar. Tem bolýa eger syýasy bolsa. O Boris Şyhmyradow dagy edişlerini gör, öňki KGG, KGB-iň başlygy Nurmuhammet Nazarow dagy şu. Psih bolup diýýär, elinde köwşüni diýýär, şu gulagyna saklap durýar şeýle diýýär. Telefon bilen gep şu öňki başlyk ýaly şeýtdir, därledipdirler. Bu bu türkmen nimäň ýagdaýy şu. Men ýöne şu taýda bir gowy habar aýtjak bolýan bütin türkmenistanlylara. Olam häzir Germaniýa, hä men şu wagt şoň nemesini tapdym, häzir görkezibermeýän, ýöne okaýyn zadyny. We-de Alna Berbuk, Germaniýanyň daşary işler ministri we Nansi Faýzer, ýaňky içeri işler ministri, polisiýalarynyňky-da Başar Asadyň tarapdarlaryna diýýär, ýagny hökümetde işlänlerine ýüzlenip aýdýar. Eger öz ýurduňyzyň içinde diýýär, işläp ýören wagtyňyz höküm halkyň garşysyna jenaýat eden bolsaňyz biziň ýurdumyza geljek bolup oturmaň diýýär. Biz hemme zady yzarlaýandyrys. Ir-güýç siziň garşyňyza argumentler taparys, sizi Germaniýada jenaýata çekeris, şol üçin bärik geljek bolup oturmaň diýýär. Ähä bi watandaşlar, görüň dünýä kanunçylygy Men hemişe-de aýdyp gelýän. Men kanuny bilmeýän, habarym ýokdy. Häzir hökümet maňa hem polnomoçiýa berýär, şunýanak zatlary etmäge diýip guwanyp oturmaň. Oňa aldanmaň. Bula gaçyp gitýär. Ol-a Başar Asadyň gaçyşy ýaly. Başar Asad gaçanda, Myrat aga, Başar Asad gaçanda hatda öz Doganyna-da aýtman gidýär, gaçyp gidýär. Doganyna aýtman gaçyp gidýär. Şu wagt ýygnakda oty, hemme zat gowy, häzir Orsýet güýç ugratýar, baryň etmeli işiňizi ediň diýip, hemmesine şeý diýýär, woýennyý naçalnikleri, 35 sany woýennyý naçalnikli oty, şolaryň hemmesine şeý diýip aýdýar. Çykybam Indi gaçyp barýa, gaçyp barýa. Barýaka jaň etýä öz piserine. Gel öýümize gel diýä, bir hat ýazmaly diýä, şo haty ýazmaga şo tak gel, bir ýüzlenme neme etjek bolýan. Özem gaçyp barýa. Şeýtdirip öz ýakynlaryny aldap gaçyp gitýä. Men näme diýjek bolýan? Siz hökümetiň içindäki işleýänler, polisiýada, prokuror, sudýa, türmede işleýänler. Siz şu etýän işleriňiziň hökmän nemesinde jogabyňyzy berersiňiz. Şol üçin aý hökümet durarmyka diýmäň, ýa maňa bilmerlemika diýmäň. Siziň hemme danlaňyzy halk özi çykarýandyr. Her kim görüp oturandyr. Kime näçe pul beren bolsa bilýändir. Şola-da gelip ýeke-ýeke sizi tapyp, siziň adyňyzy berip, Sizi dünýäň ýüzünde ýaşatmarlar. Indi dünýäň ýüzünde kanunçylyk bar. Öň şu zatlary edende Amerikada ýaşap ýörelde bar. Iranyň sawakileri Amerikada-da ýaşap ýörelde bar. Şu wagta çenlinem bar. Öňki döwürdäkiler. Ýöne şu döwürde edilenler olara geçmiş ýok. Şony bilsinler. Häzir kanun şoňa rugsat berýär. Şo kanunçylygy düzüp çykardylar. Indi eger sen adamzada garşy jenaýat etseň, ýa şol konstitusiýa garşy hereket etseň, konstitusiýada görkezen maddalara garşy gitseň, Ol Türkmenistanyň Konstitusiýasy hem şeý diýýär. Haýsy bir madda Konstitusiýada, kanunlarda dünýädäki normatiwlere gabat gelmese diýýär, adam hukuklary deklarasiýasynda. Onda ol öz güýjüni ýitirýär diýýär. Şo maddada goşdurdylar şo kanunlara. Şol üçin siz gaçyp sypyp bilermika diýmäň. Hökmän jogap berersiňiz. Indi ikinji aýtjak bolýan Serdara. Serdar ýaş, häzir 40 ýaşynda. Ýene 50-60 ýyllap şu ýaşamaly. Çagalary ýaşamaly. O ogly bar, ýetişip gelýär. Agtygy bolar. Indi şu dünýäde 21-nji asyrda men belkastlaýyn jenaýat edip ýaşaryn diýip pikir etmedim. Şu öz ýanyndakylar, şu ýanynda işläp ýörenler pikir etmesin, şolar şony sylap, hormat goýup, do kanuny bir e, neme etýän, şuň etýän işine begenip, şoň yzynda duranmyka diýmesinler. Şuny Başar Asadyň yzyndaky duranlar subut etdi. Bütün woýennyý naçalnikleri gelýän halkyň garşysynda durmany gaçdylar. Ýalan informasiýa olara berdiler. Iranyň hökümeti. Putin ýörite çykyş edip aýtdy, armiýa öňünde durmasa, biz näme üçin olardan beter olaň garşysyna göreşjek bolaýly diýip aýtýar. Iran hem şu sözi aýtýar. Bu näme diýdigi? Ýagny Başar Asadyň sistemasyny hemme içindäki işleýänler bilipdirler. Başar Asadyň haramzadalygyny bilipdirler. Olara hiç hili ynamlary ýok. Oň etýän jenaýatlaryna göz ýetiripdirler. Hemmesi bir zada garaşyp ýörerler. Şunam häzir. Men Myrat aga saňa birküç sany wideo ugratdym. Bir aýal maşgala aýtýar. Sen şony eger tapsaň goýaga. Wede men aýdaýyn häzir. Bir aýal maşgala biziň gahryman oglanlarymyz nemede TikTokda nemede otyka gelip şoňa girip şonda bir habar bir zat aýtýar. Diýä maňa azar beren polisiýala, sledowatella näme diýä? Biz eden etdiligimizi etýäk. Bulaň bular diýä Berdimuhametler aýtýar diýä. Bula kim biziň ýanymyzda diýip aýtýarlar diýä. Olaň üstüni depeläp geçýär bula pul aljak bolup. Göni aýtýarlar pygambarymyz diýip üstünden gülýärler diýýär. Biziň pygambarymyzam şu hemme zadymyz şu üstünden gülýärler biri-birine seredip diýýär. Olar kanunam bilenok hiç zady. Olar häzirki sistemada, hökümetiň ýasan sistemasynda her kim iş ornuny aljak bolsa pul berýär. Pulam pat prosent alýar ondan mundan. Onsoň şo puly ýerini doljak bolubam islendik bir kanunçylyk etýär, ola kanun bilen işi ýogam, Berdimuhamet bilenem işi ýok. Özlerem her aýda öz ýokarsyndaky naçalniklerine pul eltip bermeli, eger şonam eltip bermesele işden çykarylýar, beren pullaram hiç bolýar. Şonuň üçin ola sylap, ýa şulaň etýäni dogry diýip hökümete gulluk eden adamlar. Ýaňy Azatlyk radiosy bir neme goýdy peredaça. Meselem Türkmenistana deport bolup barsaň, nähili çykarýarlar seni diýýär-de. Nähili alsaň bolýar pasportyňy. 1500 dollar berseň diýýär, ähä şuny ýalak ýagdaýda. Ähä falan aktobalarnyň falan. Sen hökmän edibilýäňmi şony? Hawa, Azatlyk radiosyna giriň hemmesi bardyr şu. Hawa, sesini zapis edipdir. Hökümetde işleýän adam o kanun bilen absolýutny işi ýok onuň. Göz öňüne getiriň, Türkmenistanyň içinde pasport berilýän ýerde, pasporta wiza berip sen daşary ýurda ugradylýan ýerde pul alyp ejesinem satýarlar. Ýagny şu ýurda sen ýarag geçir, ýadrny bomba geçirjek bol, näme etjek bolsaň edip bolýar. Şonuň üçin bir adam niýetlense islendik zady pul bilen Türkmenistanyň içinde edip bilýär. Şonuň üçin Serdar arkaýyn ýatyp oturmasyn. Şu öz oturan kreslesiniň aşagynda-da bomba goýulyp göçülse şoňa geň görmesin. Şo bolýan zat Türkmenistanda. Şu ýanyna şuny goraýan adamlar pul berip baran adamlar köpüräk pul berseň şonam goýýarlar şoň aşagyna. Şonuň üçin hem begenip oturmasyn. Hawa, el çarpyşyp otyr, elini ogşaýarlar, Arkadagly Serdar diýip gygyryp oturanda begenip oturmasyn, gaýtam beter gorksun şolardan. Eger şu zady hemmesini görübem şoňa çäre görmese, öz maşgalasynyň öňünde bigaýratam, bitapawutam, çagalaryny ölüme itikleýänem özi bolýar. Şoň hiç hili akyl bilen şoňa göz ýetirip bolmaýar. Şol üçin eger Serdar birazajyk öz maşgalasynyň aladasyny etse, onda hökmän biziň maslahatlarymyzy berip-de, çalt etmeli zatlary hemmesini bilelikde, bir günem yza goýman etmeli. Türmede ýatanlary çykarmaly, hawa, syýasy reformalary geçirmeli. Oppozisiýa bilen gepleşige girip, Parlamentiň azat saýlawyny Türkmenistanda geçirmeli. Dogry. Boldy brother. Sag boluň. Ine hormatly watandaşlar serediň şul birinji haýat. Ine şu birinji haýat. Şu haýatda polisler durýar. Birinji ýaňky abarona. Polisler kontrolda saklaýar şuny. Geçip bolanok. Indi şu ýerdäki sallat oturan sallada-da pul berýärler. Şu ýerdäki. Men ýaňyja o, o zdaniýada görkezdim. Bärde-de pul berilýär. Gürrüň ýok. Ine bärde-de pul berilýär. Şu ýerdäki zdaniýa girýän adama. Ine şu ýerdäki sallat seni goýbermek üçin diňe şu ýerden şu administratiwnyý zdaniýa goýbermek üçin senden pul alýar. Şu şujagaz ýol üçin. Içine salmak üçin. Ine şu soldatlar şu ýerde oturýar. Ine birinji liniýa oborona ine şu ýerde şu liniýany ýaňky daş töweregiň haýady. Hiç kim şu türme boýunça bilmez ýaly üç sany kordon. Birinji kordony ine ýaňky nemeler içki gullugy saklaýar. Ýaňky polisiň içki gullugy ýörite wnutrnih del. Ine ikinji şu ýerde eýýäm şul derbedede MHM polis we prokuratura saklaýar we şuň içinde-de saklanylýar adamlar ýaňky. Şuň içinde-de strogy ýaňky režimdaky oturan adamlaryň o ýerde-de üçünji kordon bar. Gaçyp bolanok bu türmeden. Intek eşdirenok gaçdyk diýip. Ýöne şo türmede 2006-njy ýylda Nyýazow ölende adamlar bunt etdiler. 23 adam atdylar. 2007-de şolar bunt etdiler. Wenalaryny kesip, aşgazanlaryny kesip zat edip adamlar 23 adama, 30 adama golaý adam öldi ikinji gezek. Edil ýarym ýylda. Şol ýaly ölümçilik, gutaran ölümçilik şo ýerde. Adamlar näme üçin wenasyny kesýär, näme üçin garnyny kesýär, çydap bilmän, şu zatlar bolmaly däl diýip, soňky ýaňky soňky oň aýtjak sözi. Üns beriň. Ine, men Türkmenistandakam maňa biri aýdyp berdi, şo ýerde oturan oglanyň biri aýtdy. Ine şu ýerde Myrat aga şu politiçeskiý korpusyň ýanynda, ine şu ýerde ýörite şu yzynda stroý geçýär. Ýagny syýasatçy we uly işde işleýän adamlary çykarýarlar şo ýere. Şo ýerde adama urýarlar. Käbirini urup-urup öldürýärler. Ýagyş ýagýar, gün çykýar, ýaňky alty aýlap şo ýerde şu şoň jesedi durýar. Siňek basyp gidýär, gurçuklap gidýär. Ýene stroý durandyr. Ýörite şony goýýarlar, psihiçeski şu seň ýaňky janyň hiç zat. Islendik wagt senem şul ýaly bolup bilersiň diýip, şo stroýy dowam edýärler, olam ýatyr şo şoň jesedi. Jaýlanoklaram. Ýörite görkezer ýaly. Ine şul ýaly zulum türme. How ol nämä gürrüň ýigriminji asyrda. Hawa, adamlar jezalanýar 25 ýyl. Sen ony izolýasiýa edýäň. Ýeterlik şol. Bolmasa ine şu ýerde joýalar bar, zatlar bar. Üns beriň. Şu ýerde işledip bolýar, suw çekip şu ýerde şolary ýaňky işledip bolýar, jaý gurup bolýar, fi, fi ýaňky bir zat edip bolýar, işledip bolýar, olardan bir tok edip bolýar. Ýok, bular hökman suratda şu adamyň üstünden şu ýaly edende Beýleki adamlar gorkar ýaly edilýär şu. Indiki syýasatçylar, hökümetde işleýän ýokary işli adamlar gorksun şu türmäň bardygyny bilsin-de gorksun, islendik wagt sen şo ýere gidip bilersiň diýip ýörite edýärler şony. Ine Nyýazow bir ministr ýa wise-premýer etjek bolsa şo türmä äkidip şony gezdirip şu zatlary ýa gözi bilen görüp Onsoň ministr bolýar. Meň bir ýoldaşym ministr boldy. Menem muny bellemäne barsam, o tamaka gidip maňa diýýär, Hudaý saklasyn, hiç wagt hökümete geläýme. Nämçik diýsem, meni akitdiler diýýär, ýaňky aýladylar diýýär. Men gördüm diýýär. Maslyklar ýatyr diýýär. Bagyşlaň şu sözi, jesetler ýatyr diýýär adamlar. Seredýänem ýok. Hiç bespredel polneýşi diýýär. Hudaý saklasyn şu ýere baraýmaly. Häzirem gözümiň öňünde diýip ýaňky şokda. Ine şu ýaly Nyýazow ministrlerini gorkuzýar, ýaňky nemeleri gorkuzýar. Hökümet beýle gurlanok. Hökümet nähili gurulýar? Hökümet öz tejribeň, ukyplygyň bilen gurulýar. E hökümetde profilaktika geçilýär. Biz halkyň aýdanyny etmeli. Arkadaga ýa Türkmenbaşa işlemeli däl. Sen halkyň öňünde 24 sagat kontrolyň astynda bolmaly. Ine hökümetler şeýle işleýär. Bütin Ýewropada. Bul ýaly zat ýok. Türmä akylyp gulagyndan tutup hemme ýaňy jesetleri görkezip zat edip onsoň ine men seni ministr etjek ýalňyşsam şo ýere barýaň diýip. Ol eýýäm türmä düşmäkä eýýäm onuň psihikasyna ýaňy basyşlyk etdi. Hökümet dogry mundan. Zulum. Ine Nyýazowyň hökümeti şeýle. Gurbangulyň hökümeti bilemok. Men gidensoň ol prezident boldy. Men bilemok, ýöne eger-de şu zulumlar dowam edýän bolsa, şu türme dowam edýän bolsa, onda şu ýerdäki praktika şeýle. Watandaşlar, indi Muhammet aga, biz nemäni seredip dowam edeli, ýaňky bir topar materiallar bar, onsoň ýene gaýdyp geleris. Wende, Myrat aga, ştada biz näme etmeli? Şoň üstünde bir oturyp geçeýli deg, Myrat aga. Häzir men gutaraýyn. Hä? Wideony gutaraýyn, köp däl. Onsoň oturyp gürleşeris. Bolýar, bolýar, bolýar. Okey. Ine şul adam türmeden çykýar üns beriň watandaşlar. Öz ejesini görmäne gelýär. Nesip bolsa biziň hem türmedäki oturan oglanlarymyz çykyp maşgalalaryny çagalaryny şular ýaly görer. Bizem aglaýar. Etme, etme. Ertir düzetip bilýäs. J'ai dormi toute la nuit à côté d'un cadavre. Üns On beriň. était 31 personnes au début. Şul adam şeýle diýýär. Men diýýär, Siriýadaky türmede 30 günläp 30 sany adamyň, ýagny ölen adamyň arasynda ýatdym diýýär. Meni şo ýere goýdular diýýär. Üns beriň, Türkmenistanam şeýle. Bu bir sistema. Adamyň üstüne psih, ýagny Metod, metod bir-de. Metody bir, üns beriň, näme diýýär. J'ai vu les 30 personnes devant mes yeux morts. Men diýýär, 30 adamyň ölenini gördüm diýýär. Meň gözümiň öňünde öldüler diýýär. J'avais 16 ans quand la révolution syrienne a commencé. Après le cours, on, on sort avec toutes mes amies, euh, les étudiants dans, dans, dans le lycée, on fait un 16 ýaşymdadym diýýär. Biz studentler bolup çykdyk diýýär näme, liseý diýen tehnikum. Çykdyk diýýär. Manifestation, une petite manifestation pacifique et après le, les armées viennent directement. Bir kiçijik manifestasiýa bar diýýär. Biz şu ýere bardyk diýýär. Onsoň ýaňky waýenler geldi diýýär. Il, il, il nous shoot avec les, les, les armes et tout ça et il arrête les étudiants aussi et ils m'ont arrêté. Şol studentler sakladylar diýýär. Menem arasynda sakladylar diýýär. Je ne sais pas c'est quoi l'horizon. Ils m'ont dit. Men diýýär, düşünemok, näme üçin meni sakladylar. Maňa neme diýdiler, hiç zat bolmaz, ýör seni äkidip, ýa prowerka etjek, zat etjek diýdi. Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Qu'est-ce que tu travailles? J'ai répondu que je suis un étudiant, je suis un. Sen näme etdiň ömrüňde, näme edýäň, näme meşgullanýaň, näme işleýäň diýip soradylar. Olam, men student, Tehnikumda okap ýörün diýip aýt jogap berýär. Élève de de baccalauréat, il m'a dit non non non, t'as fait quelque chose d'autre. Ils m'ont mis tout nu dans la neige, ils m'ont mis la neige sur moi, ils ont commencé à me frapper. O diýýär, ýok ýok men student diýse, ýok sen başga zat etdiň diýip muny ýa urup başlaýarlar. Juste pendant 20 minutes ou 30 minutes, je ne sais pas, et quand ils sont arrêtés, il m'a dit t'es t'es avec l'armée libre. T'es avec, t'es un terroriste, c'est ça? Je dis. 20-30 minut uransoň sen terrorist, sen neme diýip ýa muňa töhmet atýarlar-da. Oui, vous, vous faire qu'est-ce que vous voulez, bah, suis, qu'est-ce que vous voulez. Ma mère, elle est Osama bin Laden. Bulam diýýär, urýarlar, gaty urýarlar diýýär-de. Aý, näme diýseňiz şony diýiň, men boýun alýan diýip aýdýar. Meň ejeme Usama bin Ladeniň ejesi diýseňizem, men Usama bin Laden diýseňizem men yrza diýip ýa. Urlansoň aýdýar. Après j'étais transféré à Sednaya. La tradition de la prison Sednaya, de la, de la prison Sednaya, il y a la fête de réception. O diýýär, şol Sednaya türmäň tradisiýasy bar. Baýramçylyk, ýaňky sen gelen günüň baýramçylyk. O baýramçylyk diýýäni ýörite ýaňky sen gireňde seni üýtgeşik urýarlar. Ine şoňa baýramçylyk diýýär. Ýagny sen türmä gelen günüň baýram hökmünde seni üýtgeşik urýarlar diýýär. C'est pas vraiment un fête, c'est quelque chose, c'est c'est un fête de torture. Quand il a frappé mon ami à côté de moi, j'ai j'ai senti que le terre il était cassé comme ça. J'ai essayé à voir entre mes mes doigts et j'ai vu le pipe métal quand j'ai quand j'ai tenu le Garaz, Biz gelenimizde diýýär-de, meň dostum uranda, men seredemde, meň üçin ýer açylan ýaly diýýär. Olar armaturlap urýarlar, bir uly bir 100 kilo ýaly bir zady asýarlar-da, üstüňe zyňýarlar. Gapyrgalaryň döwülýär. Aý garaz, her hili pyýtka edýärler-de. Frappe avec le pipe métal sur mon dos toute la vie il était tut. Bar meň durmuşym ýere gitdi diýýär. Si je croyais que je suis mort. Men ine özüm öldüm diýip hasap etdim diýýär. Ine ine şul Türkmenistanda ine türmeden gelen habar Muhammet aga. Şular frans diline düşünenok, bilenok bu zatlary. Türmeden gelen habar Türmede psihologik basyşlar etmek üçin bir kamera salýar, o ýerde ölüler ýatyr. Köp wagtdan bäri. Arasyny seni bir, bir aý ýatyrýarlar. Urýarlar, sokýarlar, urýarlar, sokýarlar. Şondan geçensoň kelläň üýtgär-de, sen ol konstitusiýa, arkadag, hiç zat eýýäm sen dowzahda. Aňyň üýtgeýär. Indi Türkmenistanam şeýle. Gözle Myrat men bir zat aýdaýyn-da, indi gözüm bilen görenim. Şu biznesmen bolup da türmä düşseň bar-a, seni hemme kişiden beter gaty urýarlar. Sebäbi sen barja puluň eliňden aljak bolýar. Hawa, Iş bolýar, sebäbi hemmesi bir aç itleýänak, sebäbi pul berip giripdirler-dä ýaňky aýdyşyň, her kim öz dorjyny. Onsoň her nätdirip senden şo puly çekjek bolýar ol. Şu puluň bar boldugy gutardy. Sen tapawuty ýok, näme statýa bilen türmä düşýäň. Şolaň eline düşdüň gutardygy. Her nätdirip senden pul alýar. Maşgalaň bar bilip ölse, onda ýaňky ýanak ýene şon ýaly. Şu azar baryny berýärler. Şol üçin birden Türkmenistanly pikir edip oturmaň, syýasy adamla diňe urulýarmyka diýip. Ýok, bula gaýtam syýasy adamda pul ýok. Olary göni ýokary komanda bilen edilýär. Ýöne beýleki gelýänler şolardan pul aljak bolup. Şu barja pullaryny garyndaşyň barmy derrew nirde işlediň? Birinji soraglary şol. Garyndaşlaryň nirde işleýär? Boldy, öýüň barmy, maşynyň barmy? Derrew şu bar zadyny soraýar şol. Ta şolaň soňuna ýetýänçä şola seni urýarlar. Onsoň ol indi hemme zadyny alandan soň, onsoň seni trýapka ýana kaýyrlanýarlar. Sen şolaň içinde çugunçylyk etme. Eger şolara gerek informasiýasyny ýetirmeseň, seni ýene urýarlar. Bi bulaň e, Türkmenistanyň içindäki türmeleri hiç zat deňäp ýörme. Men pikir etmeýän, Siriýada bar, türmede işleýänler pul üçin etýärka. O tada pul üçin edilýär. Sebäbi işe girjek bolsaň pul bermelisiň. Hökümet aýlyk tölänak saňa. Sen göz öňüne getir, türmä pul berip girmeli işe, aýlyk tölenmeýär, sen çagalaryňy saklamaly. Beren puluňy yzyna almaly. Ýene-de ýokarky naçalnikleriňe pul eltip bermeli. Ýa olam sen eger 2000 dollar beren bolsa senden ýokardäki 50 müň dollar berip gelipdir. Ondan ýokardäkisi 100 müň berip gelipdir. Naçalnik türme 250 müň, bir ýarym million dollara çenli pul töleýär. Onsoň her kim şu beren puluny aljak bolup aşakka nagruzka. Ola-da baryp urmaly. Kimden almaly? Kim şu tap düşse puly barlygyny bildi-le gutardygy. Pul ýok bolsa ýene urýarlar, bar şolaň kimiň nämesi barlygyny bize habar getirip ber. Dogry Muhammet aga şu zatlaryň arkasynda ýörite gurlan sistema bar. Men näme üçin Serdar Berdimuhamedowy günäleýän? Näme üçin ol ganhor Gurban Berdimuhamedowy? Bular aýdýar hukuk goraýan guramalara arkaňyzda diňe men bar. Konstitusiýany sizden sorajak ýok. Näme etseňiz şony ediň halk galmasyn. Indi hukuk goraýan adamlar näme edýär? Lisenziýa öldürmäne berildi bulara. Konstitusiýa seretjekkä diýdik, näme etseň şony et. Bular ýörite Gurbanguly Serdar aýlyk bir 100 dollar, 150, 200 dollar berýär. Galan maşgalasyny saklamak üçin gurup elinde näme bar? Gurup bolýan zat bar. Bular gulplap bolýan zat bar, hiç kim görmeýär, kamerada näme etseň şony edip bolýar. Hä, diýmek, şol elindäki hünärini ulanyp bular pul gazanmaly. Başga alaç ýok-da. Aýlygyň pes, başga ýerde işläp bolanok, ýa maşgalaň işlänok, maşgalaňy saklamaly. Näme etmeli? Urmaly, gyrmaly, gynamaly. Sebäbi şulardan Sen şuny bozduň, konstitusiýa boýunça beýle diýip sorajak adam ýok. Iň ýokarky garant konstitusiýa aýdýar. Göni, näme etseňiz şony ediň, sizden konstitusiýa sorajak ýok diýdigi, men size öldürmäne, men size adamlaryň üstünden ýa gül onuň şahsyna degmäne lisenziýa berýän, näme etseňiz şony ediň diýdigi şol. Onsoň şul ýaly zulum döwletde siz haýsy abadançylyga garaşýaňyz? Siz haýsy adalatlyga garaşýaňyz? Men şoňa geň görýän. Biz turmaly, çopan, şopur, ýaňky restoranda işleýän posudamoýşik hemmämiz turmaly. Alaç ýok. Witse-premýer bol, MHM bol, polis bol, turup çalyşmasak, ertir sen şu gün MHM, ertir tutduryp gidýäň. Ine Bekdaşda ýörite Abdyşükür diýip ýaňky türme bar. Lakamy Abdyşükür şo Bekdaşyň. Diňe organlar oturýar. Organlaryň, organlar organlaryň üstünden edýän işlerini size aýdyp bereýinmi? Urýarlar. Hiç zat berenoklar iýmäne, suwsuz köseýärler. Allygyna urýarlar, zorlaýarlar. Her zat edýärler öz kollegasynyň üstünde. Ýagny bile bir brigadda bir nemede işlän kollegasy. türmä düşýär welin, başga bir kollegasy şoň kollegasyny urup, zorlap, ýaňky naharsyz goýup, şony öldürýär şo ýerde. Bular diňe hukuk goraýan guramalar diňe Gurbangulyny gorap edenok şu zatlary. Dogry aýdýar Muhammet aga. Gününi görmeli. Şu gün türmäň başlygy, şu gün nadziratel, men näme etmeli? Men näçe köp ursam, şonça pul köp gelýär. Znaçit men sadist bolmaly. Ine sadist bolýar. Serdar bilen Gurbangulyň esasy günäsi şu zatlara näme etseň şony ediň, konstitusiýany soraýan ýok diýip aýdýar. Dogry aýdýar Muhammet aga. Başar Asad köp zatlardan habaram ýokdur. Ýöne bagyşla sen Döwletde iň ýokarky wezipäni elleýäň. Seň günäň sen bilmeseň. Barmaly özüň näme ertirden başlap Serdar Berdimuhamedow türmelere aýlanyp bilenok. Aýlanyp bilýär. Gidenok. Gorkýar. Köçä çykmana gorkýar. Türmä barkmana gorkýar. Şo ýerde şony gabap urup başlarlar diýip gorkýar. Başaryp bilenok. Serdar Berdimuhamedow prezidendem däl. Bizde hukuk goraýan gurama aýratyn bir kasta. Olar näme etse şony edýär. Bir-birini iýýär, ýaňky giýenalar ýaly bir-birini iýýär. Men şonuň üçin aýdýan, MHM terroristleri polis zombilary diýip keýpine aýdamok. Bular bir men näbileýin men bular ýaly döwletde şu ýaly organ öz-özüni iýip giýena bolup galanyny, öz-özüni iýip terrorist bolanyny men göremok dünýäde. Diňe zulumdan zulum Zulumyňdan zulum, zulumdan zulum, zulumdan zulum, iň soňky zulumam hä görüp dur. O näme üçin zulumdan zulum dörýär? Sebäbi ýokardan görkezme bar, prezidentden. Näme etseňiz şony ediň, halk galmasyn. Üstüne gyý ejesini bajysyny goýman gygyrýar. Bu näme edýär ministr? Beýlekileri çagyrýar, ejesini bajysyny aýdýar, öldüriň, sokuň, näme etseňiz ediň. Olaram aşak düşüp aşakda gygyrýarlar. Şeýdibem ýaňky adam durmuşy, adamyň gymmatlygy nol bolup galýar. Sebäbi ýokardan şony nol edip goýýarlar. O näme prezident bolýaň, biriniň haky bozulsa aşakda göni ýakasyndan tutup basyp başlasaň, onda aşakda adamyň jany, adamyň şahsy nol bolanok-da ýüz bolýar, ýüzde ýüz bolýar. Indi şonuň üçin men diýýän, biz muny saýlamzok, Şul adam bizi hiç wagt goramaz gaýtyp bizi her zat eder dawid eder. Üns beriň. Ekonomist dawid edýär. Aýlygymyz 100 dollar 33 ýylda. Hany galan oňa how. Diňe peselýär. Bütin dünýä bahalar galýar. Hatda Amerikada Amerikan dollary galýar. Hiç zat galan oňa how. Näme üçin? Ýörite ykdysady türmesinde saklaýar. Ykdysady türmede sen finans türmede sen näme? Diňe iýim-içmek üçin kowlaşmaly, başga zada wagtyň ýok. Ýörite seni şeýle bir ýaňky ekonomiçki nemä sokýar, diňe pula ylgamaly. Diňe hemme zat pula çözülýär, pula ylgamaly, korrupsiýa, wzýatka. Ine, şu diktator sistemanyň fundamenti şol. Islendik diktator sistemany alaý. Saddam Huseýn, Liwiýa, ine şu fundament şol. Myrat aga. Syýasy häzir bir minut. Syýasy türmä sokýar seni. Syýasy özüň öz hakyňy gorap bolanok, syýasy partiýa açyp bolanok, jemgyýet gurama açyp bolanok. Hudaý saklasyn bir syýasy tarapdan bir zat gürläýseň derrew ýygnalýar. Syýasy türme. Üçünji sosial türme. Sosial türme sen hiç kim. Ýagny statusyň hiç kim. Nol. Ýokardan derrew aýdylýar, näme etseňiz şony ediň, sizden konstitusiýany sorajak ýok diýeninde, islendik poliseýskiý dubinkasyny alyp seni urup-urup öldürse-de, aý eýdip-beýdip muny aýrarlar. Üns berdiňizmi, o Marda bir buljaglany nähili urup, gynap-gynap urup öldürdiler. Onsoň utanman, ýaňky nemesine, sadakalaryna barýarlar-da, aý pul bereli dawaý sen gürleme, bolmasa senem beýderis zat diýip, ýaňky ugražat edýärler. Üns beriň. Kim bar? Garant däl, prezident bar şuň hemme zadyň arasynda. Konstitusiýanyň garanty däl-de, zulum, MHM terroristler bilen polisiýa, zombileriň garanty bar. Ine şoň üçin zulum diýilýär. Serdar Berdimuhamedow deňdir, zulumdyr. Ýadyňyzdan çykarmaň. Muhammet aga, aýdyň sözüňizi böldim. Gözde men şu Türkmenistandaky türmeleň hem sistemaň tapawutyny biraz Irandaky türme hem Siriýadäki bilen aýtjak bolýan gözde. Siriýada köplenç syýasy tussaglary şun ýanak men jezalandyrýarlar-da, syýasy tussaglary. Sudýalaňam ygtyýary ýok. Mož sudýa sistemasy aňyrda biraz başgaçarakdyr, Iranda-da başgaçarak. Meselem bir topar. Kän pul alyp neme etmeklik kän däp däl-de, ýa sudýalar pul berip neme bolan ýok. Türkmenistanda durşuna pul rol oýnaýar. Sudýala durşuna pul bermeseň sen sudýa bolup bilmeýäň. Ony belleýänem bir adam tassyklamaly, şoň näme diýse-de şoňkyny etmeli. Özi onsoň şo beren puluny ödejek bolsa onsoň adalatsyz bolmaly. Öldüren adamy boşatmaly, gaýtam öldüren adam ölen adamyň günäsini özüne ýüklemeli. Goçan ýanak bir adalatsyzlyklar. Prokuroram şeýle, hemmesi sistem şeýle işlär. Gördä? Şol üçin Türkmenistanda ne tolko syýasy adamlara azar berilýär, bütin türmä düşýän adamlara zyýan berilýär. Wurulýar, ýenjilýär, pullaryny elinden aljak bolup. Sebäbi mehanizm şeýle, pul berip giren adam hemme işgärleri. Şu garagullam şu tak girjek bolsa pul berip girmeli. Hemmesi pul berip girýär. Onsoň olar puluny aljak bolup adam adamlara azar berýär. Dürli görnüşinde. Bu bir zat. Ikinji zat sud bolanlarynda sudly adalatsyz. Ýani hiç bir adalatly sud Türkmenistanda bolnanak. Mümkin ne adalatly sud bolsun Türkmenistanda. Mümkin ne. Puluň roly köp, tanyşlygyň roly köp, ýokardan buýrugyň roly köp. Düýpgöter suduň reşeniýe täsir goýýan şular. Adalat däl. Şol üçin Türkmenistanyň indi barlag sistemasy hem şeýle. Prokurorlar-da hiç haýsy hiç bir prokuror ol hakykata ýetjek bolup seni barlag geçirmeýär. Ol öz isleýän zadyna ýetjek bolup barlag geçirýär. Kimde kimiň puly bar, näçe şondan pul alyp bolar diýip barlag geçirýär. Olaň işi şondan ybarat. Şol üçin Türkmenistanda türmede ýatan adamlar hemmesi bigünä diýip biz hasap etmeli. Hemme türmedäki ýatan adamlaň üstüne şu Siriýadäki türmedäki ýatanlaň başyna gelýän zat Türkmenistandaky türmedäki ýatanlaň hemmesiniň başynda şu zat bar. Şol üçin türmedäki ýatan adamlar, adamlaň hossarlary şuny bilmeli. Şo taýyň ýagdaýy şeýle. Şolary azat etmekligem şulaň öz elindäki zat. Şo sebäpden men geliň oturyp ýol tapaýlyň nähili biz şo türmedäki ýatan adamlary şo taýdan boşadyp bilýäk. Türmeleň ýagdaýyny düýpgöter üýtgedip bilýär. Şuňa daşary ýurtdakylar näme edip bilýär, içerdäkiler näme etmeli? Aktiwistler nähili rol oýnap bilýär şu meselede? Şuň üstünde biraz gürrüň edeýin diýjek boldum Mehmet aga. Gaty dogry diýýäň. Birinji bilen Muhammet aga meň pikirimçe hemme türmede bolýan bikanunçylygy ýüze çykarmaly. O nädip ýüze çykaryp bolýar? Dogry garyndaşlar barýar, görýär, wuruldymy çagaň, Ol seň ogluň, kakyň, ejeň gürläbilenok o ýerde. Sebäbi o ýerde gürledigi on minutdan muny ýaňky spesnaz gelip zorlaýar, zat edýär, urýar, öldürýär. Gaty howply. Şonuň üçin şuny hökmany suratda daş ýurda çykarmaly. Şu ýerde bolup geçýän zatlar. Atlaryny aýtmanam çykarsaň bolýar. Ine şeýdýärler, şeýdýärler, şeýdýärler diýip bize aýtsaňyz ýeterlik bolýar. Biz ony ýörite guramalara ýazyp komissiýa guradarys şu ýere. Komissiýa gitmejek bolsa gapysynda ýatarys olaryň. Gider ýaly ederis. Ine şony etsek onda Gurban bilen Serdaryň gurlan mehanizmi döwüp başlaýar. Ýagny türmelerde gorkýarlar adamlary ellemäne, sebäbi jenaýata çekiläýmeli bolýarlar. Ertir özleri türmä düşýär onsoň. Betbagşa düşýär. Şonuň üçin ine şol bir mehanizm. Ikinji mehanizmi aldygyna arza ýazmaly. Prezidentiň adyna, prokuraturanyň adyna hemme ýere. Ine meň çagamy ýa meň oglumy ýa meň kakamy ýa meň ejemi urýarlar, zorlaýarlar, beýdýärler, beýdýärler. Türkmenistanam balyk iberip bilýär. Sebäbi o ýerde-de bir melise beýleki melisä garşy ýazmaly çykarmaň. Ol bir melisäň üstüne arza gelse hezil edýär beýleki ondan wzýatka alýar, ýa ony gysýar, ýa ony basýar. Özüne medal aljak bolup. Bular giýenler öz arasynda-da gyrlyşýar. Şonuň üçin arza ýazsaňyz siz olary gyrlyşdyrýaňyz. Onsoň ýaňky nagruzka, psihologik nagruzka, fiziçeskiý ýaňky basyşlar dogan garyndaşyňyza peselýär. Ikinji, üçünji, hökmany suratda prawozasitnyý organizasiýalar bar. Hest fond, Türkmen news, ýaňky ol Hronika bar, bize ugradyň. Biz muny bütin dünýä ýaňky ýaýradaly. Bütin dünýä ýaýradyp hatlar bilen biz halkara guramalara basyşlar edeli. Içine Türkmenistanyň adyny elteli. Şondan Gurbanguly gorkýar, Serdar gorkýar. Ine şu ýaly birinji metodlar içinde. Daşynda protestler, ýörite türmeleri goraýan guramalar, ýagny ýörite guramalar bar, protiv pytak i ýörite gurama protiv pytak. Şo ýere baryp ýüzlenmeli, olary ýaňky dürtmeli Türkmenistana gider ýaly. Ine daşyndaky prawozasitnyý guramalar berk işlemeli, Hest fond, Türkmen news we Hronika Türkmenistan berk işlemeli şul mesele boýunça. Sebäbi Türkmenistanda 125 adam ýitdi. Ýaňky 25-nji sanjardan soň. Hany ol adamlar? Ümsüm. Hany Siriýada ýitdi, ine aýtdylar, zat etdiler, bir topar hronikalar bar. Hany bizde? Biz şu zatlary bilmeli. Bolmasa, ýaňky türmelere adamlary ibermeli. Türmelere adamlar gitmese, bize aýdyň, biz gapysynda ýatýas şonuň. Bütin dünýäň žurnalistlerini getirip. Şeýdip agzybir hereketler etmeli. Sebäbi biz eger-de türmedäki oturan adama basyşlaryny peseldip bilsek, onda ýaňky biziň Türkmenistanyň içine, Türkmenistanyň hökümine basyşymyz işleýär diýmek bolýar. Biz şeýdip Türkmenistanyň içinde halk eger-de konstitusiýany işledip bilmese, daşynda oturyp işledip bilýär, Türkmenistanyň içinde kanunlary konstitusiýany. Muhammet aga. Näme bolýar? Hemme dogry ýaňky aýtýan. Men şuny biraz başga dilräkde, başga ton bilen aýdaýyn. Wende islendik şuňa garşy reaksiýa görkezmeklik birinjiden şo peýda. Islendik hat ýazmak ýurduň içinde prezidentiň adyndan, prokuroryň, generalnyý prokuror kime ýazybilseňiz hat dogry. Ikinjiden Türkmenistanyň içinde ABS-iň ofisi bar. Dürli ýollar bilen email üsti bilen barmaýar diýmäň, jogap bermeýär diýmäň. Iberiň, alýar şony. Näçe şolara köp arza barsa, olar şonça-da şoňa reaksiýalaryny güýçli etmeli bolýar. Şuny göz öňünde tutuň. Olaň eline ýetmeýär, aý hiç zat etmediler diýmäň. Ýalan sözdür. Näçe köp aýtsaňyz şonça olar hereketini güýçlendirýär. Onsoň dünýäde hemme guramalaryň e-mailleri bar şu wagt. Prawozaşitnyý guramalaryň hemmesiniňkiň e-maili bar. Türkmenistanyň içinde oturan ýeriňden şu taýdaky bolýan zatlary şolara ugradyp bilýäňiz. Eger siziň şoňa nemäňiz bolmasa jaň ediň. Ola jaň etýänler köp. Biziň gahryman aktiwistlerimiz bar, gije-gündiz ekranda otyrlar. Özem onlaýn. Göni sen giribilýäň şoňa. Giriň şo taýda aýdyň siz. Bi bir gowy mehanizm şu wagtdan şu zatlary etmek. Häzirki ýagdaýda şu zatlary etmekligem örän ýerlikli hiç kim hiç zadam diýibilmez sebäbi Siriýadäki türmäň ýagdaýlaryny bildiňiz indi alada etýäňiz şoňada hemme kişi düşünibilýär. Ikinji zat Türkmenistanda belli günlerde prazniklarda türmeleň agzyna hossarlar näçe köp barybilseler barmaly. Gir, girdýä, girdmeýä diýmäň, baryň şo tap. We-de türmeleň agzyna ýygnanyň, näçe köp adamlar şo tap ýygnanyşsa, şonça siz duşmanyň ýüreklerine gorky salýaňyz. Şuny berk ýadyňyzda saklaň, hiç kim barmasa, ola eden-etdiligini etýär. Ýöne adamda baryp men garyndaşym görjek, oglum görjek, gyzym görjek, ejem görjek, meň hakym bar görmäne, näçe aý bári göremak, her iki hepdeden jaň etmäge, jaň etdireňzak, näme üçin jaň etdireňzak? Näme üçin rugsat bereňzak öýüne gelmäne, ýa biz peredaçy näçe wagt beremzak, geldik indi şony berjek, şo bilen oturjak. Olaň kanun düzgünleri bilen işiň bolma, olar özlerine amatly kanunlary düzýärler. Bolmalysy siziň hakyňyz bar duşmana şolar bilen. Peredaçy geçirmäne, şolaryň ýagdaýlaryny gözüňiz bilen görmäne hakyňyz bar. Şony talap etmäni. Belli günlerde Gurbanlyk gün, Oraz baýramy ýa Türkmenistanyň özbaşdaklyk güni ýa Täze ýylda men-ä garyndaşymy görmäne türmelere gitmeli. Şuny özüňize däp ediniň. Näçe yzyndan barýanyňyzy bilsele, şonça şu eli bilen, gamçysy bilen urjak bolýan adam oýlanşýar, muň yzynda adam bar diýip. Muň yzynda dyzap duran daýzasy bar, ejesi bar, kakasy bar, dogany bar, gyzy bar, aýaly bar diýilýär. Eger siziň şo taýdaky bolýan zatlara dymmajygyňyzy bilsele, şo taýda şolara zat diýmeýärler. Watandaşlar, men şuny öz durmuşymdan bilýän. Hakyky. Hiç zat edip bolmaýar diýmäň. Men, ähä, Aşgabadyň SIZO-synyň başlygyny türmeden boşatdyrdym şo taýyn, türmä basdyrdym. Ýeke özüm. Onda aý reaksiýa görkez, ýok, men şoňa ýazyp berdim, yzarladymam. Özünem panalişni tutduryp etdirdim. Bilýändirler hemmesi. O haramzada sora meň belam ýatandyr, bilýändirler. Men şindi size aýtýan, bolmaýar diýmäň. Hemmesi bolýar. Bu bir zat. Ikinji, daşary ýurtdaky biziň aktiwistlerimiziň hemmesi ünsüni Türkmenistanyň içindäki türmelere bermeli. Biz şuny günde habarlarda aýdyp durmaly. Biziň islendik şunýaly aktiw hereketimiz Türkmenistanyň içindäki türmelerine göni täsiri bar. Hiý bolmany bir gezek naharyny köpeltýärler. Hiý bolmany bir gezek köp gurulmaýar. Şuny aýdaýyn, bereket egerin hemmesiniň täsiri. Göni ştadan biri gygyryp şu meseläni gozgasa aňyrdakylar gorkýar. Onsoň men aýtjak bolýan zadym, görüň watandaşlar, şu wagtlam daşary ýurtda näçe sany türmede oturyp çykyp gelen, şu hakynda kitap ýazan adamlar bar. Kitap ýazan adamlar bar. Ähä Türkmenistanyň türmeleri şeýle diýip. Özlerem žiwoý sweditel. Ähä Baýhanow Ak Akmuhammet. Ähä Geldi Käriz. Gene-de köp agzybir Azatlyk Radiosynyň işläp ýörenler bar. Türkmenistanyň türmelerinde bolup kitap ýazyp ýörenler. Şularyň hemmesi hemem Sanjar wakasyna gatnaşan adamlaryň garyndaşlary daşary ýurtda. Şolaryň hemmesiniň polnosti mümkinçiligi bar. Degişli guramalaryň öňünde çadyrlap ýatmaga. Şoňa hiç hili päsgelçilik ýok. Şula baryp bizem aktiwistlere goşulyp belli bir gün belläp Hemmämiz bilelikde şo tak baryp, biziň birje talap etmeli zadymyz bar. Biz öz garyndaşymyzyň ýagdaýyny bilesimiz gelýär. Türkmenistanda ähä meň kakamy sud etdile, öldürdile, maslygynam bermedile, ýene biri meň ähä kakam o tada oty, ähä men şo tada bolamda şu şikes meň bedenime ýetdi, ähä biz sizden talap etýäk, Baryň şo zatlary biliň. Ondan ikinji, meni täzeden sud etmäne çagyrmaly. Meň hakym bar täzeden sud. Men bir adalatly sud edilmäne on adam hukuklary deklarasiýasynda belli bir punkt, ýeke ýeke-täk punkt bar, adalatly sud edilmegini, açyk sud bolmagyny talap etmäge hakymyz bar. Şol üçin biz aýtýas, häleki meň kakam Doganym, aýalym, gyzym, ejem sud edilipdir, şo nädogry, şon adalatly sud bolar ýaly, ähä sebäbem şu, türmede nirdeliginem bilemok, öldüripdirle ýa sona näme üçin etdiler? Täzeden şony soramaly. Eger biz şuny gahar-gazaply baryp degişli guramalardan talap etsek, Türkmenistan mejbur, mejbur, mejbur Delegasiýa ugradyp türmeleň içine goýbermeli, boşalan delalaryny galdyryp täzeden sud hem edilmeli. Eger ýalňyş, adalatsyz sud eden bolsa türkmen döwleti jogap hem bermeli, kompensasiýa-da tölemeli. Biz şuny belli bir gün bellemeli, hemmämizem şo tak barmaly, şo taýda gitmeli-dä şoň agzyndan ta şoňa jogap berýänçäler degişli guramalar. Onuň ýörite şuňa degişli guramalary bar. Onuň borjy şondan ybarat. Olar pul alyp ýatyrlar. Bütin döwletler şolara pul berýärler şu zatlary barlamak üçin. Döwletler şo tak baryp her ýyl ýygnanyşyp dürli komissiýalary bar. Borçnama boýun alýarlar. Ýörite mehanizmleri bar şolary barlamaga. Biz şu mehanizmiň işlär ýanak etmeli. Şony işlär ýanak etjegem bolsaň hat degişli däl. Haty görýärler yzyny hiç kim yzarlamasa any oklaýarlar. Biz şolary yzarlamaly. Diňe şu mehanizm ähä gowy işleýär. Beýleki mehanizmler waspomogatelnyý, a bu bolsa esasy reşaýuşi rol oýnaýar. Islendik bir jenaýat eger belli bolsa, şu jenaýatyň esasynda türkmen ýolbaşçylarynyň garşysyna jenaýat işini islendik ýerde galdyryp bolýar. Şol üçin watandaşlar, aktiwistler, Geldi Käri, Boris Şyhmyradowyň ogly Baýram, oň maşgalalary bar, ýa beýlekileň hemmesine aýtýan zadym, eger öz eje-kakaňyzy aklajak bolsaňyz, eger. Bütin geljekde öz maşgalaňyza seň kakaň näme bilen maşgullanyny açyk aýtjak bolsaňyz, şony ýetirjek bolsaňyz, eger aryňyzy şu haramzadalardan aljak bolsaňyz, ähä şu wagtlaň wagty. Biz pyrlaga etýäk, bize pul ber diýen zat, zat biz Hudaýdan isleýäk, şu zatlar biri organizowat etsin, bizem baryp şolar bilen bileje şo taýda duraýly ta soňuna çenli. Sanjar waka gatnaşan adamlar tohum tiji bilen dargadar ýanak, ola on ýanak jynaýat edenak. Şola islendik bir prawomerny döwletde bolsa, ýa islendik döwlet Türkmenistanyň kanunlary boýunça-da, nä mejlisiň öňüne barmaklyk näme jynaýaty bar? Hawa men hawa diýýär men bardym mejlisiň öňünde girjekdim hem içine hakym bar konstitusiýa boýunça. Näme üçin men garyndaşlarymy şol üçin öldürmeli? Näme üçin men bütin ömrüm türmede kuýrym? Näme üçin? Sanjar wakasyna gatnaşan adamlar o taýda hiç adam öldüren akla. Bir adamyň burny burnundan gan gelen. O nähili olara şol ýanak agyr jenaýatlar e, e, nemeleri berýärler, hökümleri berýärler. Haýsy kanunyň esasynda? Haýsy dünýä normatiw boýunça nireden şony zatlary toslap çykarypdyr? Prezident saýlan adam, bir topar adam garşy, men şony aýyrjak. Ähä, men aýyrjak şolary. Şo haramzadalar pul ogurlaýar, men aýyrjak şony. Hawa, men indi maňa berilmeli jynaýat neme, haýsy neme bilen gelip maňa e, höküm berjek? Menem konstitusiýa boýunça meň hakym bar, graždanin meň hakym bar şony aýyrmak. Kanun boýunça ýol ber, saýlaw geçir, men saýlawa gatnaşaýyn. Saýlaw geçir, miting goý, geliň diý, miting ediň diý, men baraýyn. Eger şony üpjün etmeseň, men dürli ýollar bilen aýyrjak. Meň hakym şol. Şoňa bütin dünýä, taryh, hemme din, wyždan şoňa rugsat berýär. Saňa zulum salýan adamlaryň garşysynda islendik metod bilen sen şoň garşysynda göreşip bilýäň. Özüňi zulumdan halas edip bilýäň. A Sanjar wakasyna gatnaşan türkmeniň iň ýokary derejedäki intelligentleri tohum tiji bilen dargatdylar. Eger şolaň garyndaşlary binamys bolmasa, eger öz garyndaşlarynyň eden-etdiligini, hakykaty dünýä beýan etmege neme beýan etjek bolsalar, onda şu günki gün çykmaly. Ýatmenda, ýogsa-da bütin taryh boýunça öz garyndaşlarynyň öňünde özleri hiç zat etmedik adama geler. Binamys, biwejdan adamlara öwrülerler. Kakasyny öldüripdirler, sesini çykaranak. Maşgalalaryny dargadypdyrlar, sesini çykaranak. Ol diňe şony subut edýär. Dogry. Muhammet aga, geliň efirimizi dowam edeliň, watandaşlar. Ine serediň, BBC şular ýaly wideo görkezýär. Everyone needs a holiday. And everyone needs a group of friends to go with. Şul bolynça indikini göreli, sebäbi reklama gidip dur. Семья Асада приобрела 19 апартаментов в Москва-Сити на общую сумму около 40 миллионов долларов. По данным СМИ, недвижимость покупалась с 2013 по 2019 год через офшорные компании. Тем временем Песков заявил, что российские власти не располагают информацией об этих Muhammet aga, ine Asadyň maşgalasy 2013-nji ýyldan bäri taýýarlyk görüp, eýýäm şu ýerde bir topar ofşor kompaniýanyň üstünden bir topar zatlar alypdyr-da, ýaňky, pardon. Evet görüyorsunuz bunlar. Assad regime. It's a festive atmosphere here with Bir lots of families, uh, women, uh, children, people, you know, expressing their happiness, their joy to see the end of the regime. Just moments ago, people were chanting, people want Ine şu ýerde görkezilýär. Ýaňja görkezjekdim. Siriýa halky nähili baýramçylyk edýär, toý edýär. Çäre-de zat däl, halk özi çykyp toý edýär. Asady aýranlygy. Eger-de türk ýaňky goşunlar aýran bolsa, onda türk goşunlaram şo ýerde tans etmeli, zat etmeli. Halkyň özi edensoň halk begenýär. Halk öz ýaňky ykbalyny eline aldy. Regime just moments ago people were chanting people want the fall of the regime pressing their views and wasn't tolerated. Men diýjek bolýan zadym, ine halkyň özi edýär şu zatlary. Şu ýerde-de görüp bilersiňiz. Ine şuňa halkyň güýji diýilýär. Hökman elimize ýarag alyp ýeňmeli däl. Şular ýaly halk öňe çyksa boldugy bolýar. Şu halkyň ýaraglardanam beter. Üns beren bolsaňyz Gazagystanda, ýaňky Belarussiýada ýa başga ýerlerde Ukrainada ýaragly atyp halky ýeňip bilmediler. Belarussiýada organizator bolmady, ýeňýärdiler. Gazagystanda, Garagalpagystanda olar näme etdiler? BMP-ni ýaragsyz aldylar. Üns beren bolsaň. Şul ýaly halk eger jemlenip çyksa, içinde hemmesi geroý bolýar. Ynanyň. Öňe zat diýmeli däl. Gördügi ylgaýarlar. Tankam basyp alýar, beýlekinem basyp alýar. Hiç zat edilenok. Birini öldürseň öldürersiň, ýöne sen birini öldüreňde beýlekiler seni ýyrtym-ýyrtym etjegini sen bilýäň. Şonuň üçin ataňok ony. Ine şul ýaly bize halkyň güýji gerek. Biz näme üçin şu zatlary düşündirýäs? Halk düşünmeli. Myrat Gurbanow bilen Düýeji, Muhammet Düýeji bir erteki aýdanok. Zulum Türkmenistanda möw salyp ösüp gidip otyr. Duruzmaly how biz Türkmenistany bir parahat, normal durmuş etmeli. Türkmenistan garaňky, parahat asman ýokarda, ýöne aşakda hemme zulumlar non stop gidip dur. Ine şony etmeli. Ine Siriýa halky şular ýaly belleýär. Öz ýeňişini, ine azatlyk ýeňişini belleýär. Üns beriň. Indiki wideo seredeliň. Ine şol aýdýan oglanyň Türkmen Özbegistana giden oglan şu. Разбомбили мечеть, это красивая большая мечеть. Hatda metjitlerem bombalardy ýaňky Başar Asad. Когда Aleppo они потеряли, они еще увеличили бомбардировки. Şonuň üçin Başar Asad musulman bolsa-da, bolmasa-da halky gyrýar, halkyň hemme ýaňky Birlikleri, metjit, zat bolsun hemmesini gyrýar. Hemmesini ýykýar. Oňa hiç neme ýok. Oň maksady ýok etmek. Indi şu ýaly metjitlerem ýaňky ýok edýärler. Muny gördük. Indi Aleppoda baýramçylyk. Indi halk baýramçylyk edýär. Salam aleýkum, druzýa. Это город Aleppo. Это разрушение Aleppo. Сейчас здесь праздник. Это жители города Aleppo в основном. Здесь есть э, мусульмане, курды, христиане. Вот. Э, много христиан на самом деле в Алеппо живут. Э, я только что видел семью одну точно христианскую, которая не покрыта. Ну, здесь христиане не покрываются, да, вот так? Вот. И э, они тоже здесь среди э, людей. Seniň Muhammet aga, ine çäre, halkyň çäresi. Bir mejbur edilýän adamlar ýok. Okuwçylar, mugallymlar, beýle beýle güller zat. Nastoýaşi hakyky baýram. Halk çykýar, baýramy belleýär. Hany şo ýere gelip üç gün öňünden hemme ýollary ýapyp zat edip ýaňky lýuklary lýuklaryň içine adamlar salyp olar swarka edip hany o zatda idiot idiotçylyk ýok. Aýnalary swarka edip ýaňky ýapyp aýnadan çykmaly däl neme etmeli ýok şolar idiotçylyk. Ine Halkyň baýramy. Prezidentem gelmeli şu halkyň baýrama eger prezident bar bolýan bolsa. Türkmenistanda haýsy baýramy şeýle gördüňiz? Polis üç gat polis bolmasa daşynda baýram ýok a how. Indiki wideo seredeliň. Hä gyzykly wideolar bar. Siriýa возрождается. Там, где вчера была лишь разруха, сегодня оживают улицы. Ine Siriýa haos, eýtdi, ine ine graždan urşy Başar Asad alyp bardy. Başar Asad gitdi, uruşlar durandyr. Siriýanyň halky özi köçeleri arassalap, özi ýaňky hemme zady galdyryp barýar. Bular Başar Asad diňe azar berýän ekeni. Galan zat hemme zat gül ýaly ekeni. Сотни людей выходят на улицы, не веря своему счастью. Они объединяются, чтобы убрать обломки, восстановить школы, университеты, больницы. Каждое усилие – это больше, чем просто работа. Это символ веры в будущее. Каждый шаг – вызов темным временам. Hany, prezident ýok, üns beriň, hökümet ýok. Hany haos? Hany işläp dur hemme zat, ýuwaş-ýuwaşdan galar, ýuwaş-ýuwaşdan gurlar, saýlawlar geçer. Şeýdip gidýär halk. Aý, Arkadag gitse, biz öleris, ýiteris, ine Arkadagymyz bar, biz bar, parahat asmanymyz bar. Ýalan o gürrüňler. O nähili? Bir döwletde diňe bir Arkadag bar bolsa, başga adam ýok bolsa, o nähili türkmen halky bolýar? Näme, başga mynasyp adam ýokmy? Müňlerçe, ýüz müňlerçe adam bar. Çopany goýsaňam şondan gowy bolar. Ynanyň. Çopan goşulmaz. Döwlet özi ösüp gider. Ine, prezident ýok, parlament ýok, hiç zat ýok. Köçeler arassalap, hemme ýa guramalar öz-özünden neme işläp gidip otyr. Wagtlaýyn hökümet gelip, ýa funksionirowat edinçä, ýaňky saýlawlar geçinçä. Ine, parahatçylyk. Hökman urşa barmaly, barmaly diýen zat ýok. Ýa Ukrainada kowdular nemäni? Ýanukowiç gaçyp gitdi. Derrew urşa girenok Ukraina. Ýok. Normalny, ýuwaş-ýuwaşdan saýlawlar geçirip prezidenti saýlap ýöräp başlady. Putin bu gapdan girip, ýa iki sany oblastyny aljak boldy, welaýatyny aljak boldy. Krymyny ogurlady. Gaty gaty ýa podly postupok etdi ýaňky ukrain halkyna. Ýaponiýada her alty aýdan otstawka gidýär parlament, prezident ýok o ýerde. Çagşanok-a döwlet. Ikinji ýerde dünýäde. Ow, döwletde diňe prezident däl, döwletde işleýän adamlaram jogapkärçilik alyp bilýän ekeni, olaram mesele çözüp bilýän ekeni her ýerlerde. Diýmek döwlet gurluşygy bar ekeni. Bizde şolam ýok. Häzir şu Arkadag öläýse, ol Serdar-a gaçyp gidýär. Kim näme etjegini bilmez. Sebäbi döwlet ýok, döwlet gurluşy ýok. Hälem şu oppozisiýaň barlygyna şükür etmeli. Şular baryp bir zat edäýmese, hiç zat bolmaýar. Ine oppozisiýa geldi nemede, ýagny Siriýada parahatçylyk derrew gülläp ösüp başlady döwlet. Ine, üns beriň. Попытка построить что-то новое на месте разрушенного. Дамаск, где недавно царил хаос, наполняется улыбками. Сирийцы доказывают, даже когда кажется, что все потеряно, можно подняться. Но хватит ли сил, чтобы сделать этот импульс началом новой жизни? Каждый шаг по разрушенным улицам – это борьба за новую жизнь. Там, где недавно царил хаос, теперь кипит работа. Десятки тысяч людей на улицах искренне радуются, эти улыбки не подделать. И мы верим, что однажды наша тьма падет, и наши улыбки будут сиять так, Indiki wideo seredeliň. Une base militaire à la sortie de Ine seredin, Damas, Muhammet ce aga. combattant de Şuny Allamyrat HTS, Rahymow görmüş désormais au wideony. pouvoir, veut nous montrer le nerf de la guerre du régime de Bachar el-Assad. Dans ce bâtiment mis à sac, il nous Ine fransuz reportažy, fransuz reportýorlary reportaž edýär. Ýörite drog, drog diýen narkotik edilýän fabrikany tapypdyrlar. Bütin dünýä dargadýan fabrika. Şoň esasynda režime pullar gelýär. Üns beriň. Şo dogany etýän eken şo şuň başlygyň dogany. Celui-ci. C'est du captagon, c'est de la drogue. Kaptagon diýýär şol tabletiň neme ady. Tabletka. Le captagon, une drone de synthèse illégale, de la même famille que les amphétamines. Şol amfetamin bar, edil şol ýaňky maşgaladan diýýär-de, şol tipden diýýär. C'est vraiment une surprise d'en avoir trouvé autant. On savait qu'il y en avait, mais pas autant. Biz diýýär, bilýärdik şolaryň ýaňky narkotik edip satýanyny, ýöne onça narkotik fabrika guranyndan habarymyz ýokdy diýýär. Alors, d'où viennent ces comprimés de drogue qui inondent le Moyen-Orient? Comment la Syrie est devenue le premier producteur mondial? Nireden diýýär şul narkotikler gelýär? Nähili Siriýa dünýäde iň birinji orunda tutýar ýaňky şuny fabrikasiýa edende. Ýagny iň birinji ýerde öndüriji bolýar diýýär. Nous nous éloignons de Damas, une villa cossue à l'écart et une fois le portail franchi, Damasdan azjyk aňyrrak gidýärler diýýär, başga fabrikany tapýarlar diýýär. Image saisissante. Ine şu drog şol, Qu'est-ce que ýagny c'est? narkotik. C'est de la drogue. Nous avons détruit les comprimés hier soir et ça c'est la poudre. Il y en avait selon lui pour des millions de dollars. Et à l'intérieur, ce qu'il appelle une usine à Captagon. Ine fabrika Captagon edýän fabrika. Ýaňky köçede nemäni gördüňiz, narkotiklary, paraşogy. Tout ça, normalement, c'est utilisé comme médicament par les gens. Mais ici, on ajoute d'autres substances pour en faire Ine şul haltalardaky medikamentler diýýär. Şo medikamentleri eridip içine ýörite başga substansiýa goýup drog edýärler diýýär. Ýaňky narkotik edýärler, koptagon. de la drogue. Ici, c'est là où ils mettaient les ingrédients pour les mélanger et ça Ine arrivait şu là. ýerde diýýär ikisini ýaňky bulap fabrika edýär, fabrikada öndürýärler, koptagony öndürýärler. C'est déjà de la drogue. Eýýäm şu drog diýýär. Ýaňky obyçny dermanyň poroşogyny alyp, drog bilen ýaňky nemäni goşýar, narkotik bilen eýýäm narkotik bolýar, koptagon bolýar. De la drogue. Il l'apporte là, il le presse pour en faire des comprimés. Ine şul ýörite prese edilip şu ýerde pres edip ýaňky kiçijik tabletkalar edýär diýýär. Un système de ventilation avait même été installé. Wentilýasiýasam bar diýýär, hemme zat gurlan diýýär, fabrika. D'après eux, chaque jour ces machines fabriquaient des millions de comprimés. Bir günde diýýär, millionlarça tabletka edýär diýýär, onsoň bütin dünýä dargadýarlar diýýär. Facile, peu coûteux à produire, le Captagon était devenu ces dernières années une manne cruciale pour le régime de Bachar el-Assad. Şu diýýär Captagony oňaranda indi şoň dahody iň esasy dahod bolýar diýýär Başar Asadyň režimine. Türkmenistanda-da ýegenler bilen Gurbanguly Berdimuhamedow narkotik satýarlar. Biziň köp habarlarymyz bar. Maşynlaryna çenli. Bez nomer ýaňky Land Cruiser ýaly maşynlar üç sany maşyn ýörýär Afganistana. Şo ýerden opium getirip, şo ýerden narkotik getirip türmelerde satýarlar. Habarymyz bar. À mesure que la Syrie sombrait dans la guerre et dans la crise économique. Ça partait dans le monde entier. C'était leur commerce, très lucratif. Ine şular bütin dünýä satýarlar, şular ykdysadyýeti saklap gelýärdiler. Bütin dünýäde kommersiýa edýärdiler. Üns beriň, edil türmäni görkezdim-ä, Türkmenistanda-da oň ýaňky kopiýasy bar. Owadandepe. Narkotik şular ýasap satýar, Türkmenistanam şony edýär. Gurbanyň liçno kontrolynda şol. Ynanyň. Ine iki döwlediň näme tapawudy bar? Ine şu döwledi häzir ýaňky oppozisiýa turup bütin dünýä jar etdi, görkezdi näme zulumdygyny. Türkmenistanam şundan kem däl zulmy. Şonuň üçin bizde döwlet bar Gurbanguly Berdimuhamedow arkada o gutaran narkotrafik edip ýören ganhor ol. Adamlary türmelerde öldürip ýaňky jesetli ýörite tamlar bar şo ýerde adamlar ýatyp psihikasyny döwüp şo ýerde zorlap adamlary men size aýtmaýyn edilýän işlerini. Haýsy organlaryndan butylka suw guýup asýarlar. Aýtmaýyn. Kemine-de şondan geçdi. Tout ici, c'est à Wassim el-Assad, le cousin de Bachar el-Assad. Ýegeni ýa Başar Asadyň ýegeni ýa şuny Ha ýegeni ýa men dogan diýip doganmyka diýdim ýegeni. Selon les experts, c'est aussi parce qu'ils étaient accaparés par cette production industrielle. Türkmenistanda-da ýegenler etýär-de. Şo-da. Şo-da. Sebäbi özi etmez. Özüni gizlemeli-dä bul kartinka ýaly dur, arkasynda ýegenler edýär-de puluny getirip berýär. Hemme kontrol edýär. Myrat aga, men şu mesele boýunça bir zady belli etjek. Bellik etjek. Aýdaýynmy? Aýdyň, aýdyň. Gözle Myrat aga, biz hemişe çykyşlarymyzda aýtýarys, dünýäde iň esasy problema ösüp barýan döwletlere diktator döwlet diýilýär, ýapyk döwletler. Ähä bir ähä sebäp şu bir döwlet pasport berýär, tamožnasy bar, samolýoty bar, onsoň olaň dip korpuslary bar, arkaýyn eýläk-beýläk gitýärler. Eger bir döwlet narkotik aýlajak bolsa, köp tarapdan mümkinçiligi köp. Şol üçin eger bir döwlet diktator bolsa, ýapyk bolsa, adam hukuklaryny aýak aşagynda goýsa, metbugat azatlygy bolmasa, dünýäň kanunlaryny bozsa, ähä şuň ýaly howpy bar. Arkaýyn döwlet bolup narkotik eýläk-beýläk eksport edip ýörler. Ähä şula Ardeniýada näçe gezek tonnalap tutdular şulaň iberen zatlaryny. Hazbulla birinji eksport etýän bütin Hazbullaň bara bütin Ýewropa döwletlerinde, Amerikada, Kanadada öz ýörite setleri bar, set. Prýamy setleri bar. Şolar üçin işleýärler. Ä şol üçin diktator döwletler diňe öz halkyna howp abanmany bütin dünýä howp abanýar. Şol üçin hem bol bulary sanksiýa girizýärler diýen etmese baryp barlajak bolýarlar, pretenziýa predýawit etýärler sebäbi şu. Sebäbi bir döwlet niýetini başga zada öwürse hiç kim hem şondan habar bolmasa ol öz duran bir bomba islendik wagtda göçürilýär. Şol üçin hem häleke Başar Asadam şeýle gizläp saklamagy, halkyny basmagy, halkyny gorkuzyp saklamagy gizlin zatlaram bar yzynda. Şol üçin islendik diktator döwlet Ýewropa halklaryna, azat halklaryna howp salýar. Şol üçin hem biziň islendik hereketlerimiz Ola üns bilen seretýärler aktiwistler. Halk, siziň islendik berýän habarlaňyzy ola eýýäm uçýa salyp durlar, izuçaý etýärler. We degişli çärelerem görýärler. Şol üçin näçe köp habar gelse, şonça-da degişli çäreleri görýär. Dogry diýýäň, Muhammet agam. Geliň yzyny dowam edeli. Ine beýleki reportýor, serediň, görkezýär. Üns berip serediň şuňa. L'une des usines de fabrication de Captagon qui était le moteur principal de l'économie de Bachar el-Assad. Ine, başga bir ýaňky fabrika, Captagon, bu diýýär motor prinsipialnyý industrision. Ýaňky industrializasiýada iň esasy lokomotiwi ine şul şul ýaly Captagony taýýar edip satyp pul gazanýarlar. Sebäbi uruş gidip dur, başga alaçlary ýok, ösdürenok fabrikleri, zawodlary açanok, hiç zat edenok. Diňe bombalaýar halky we şo şo babatda narkotikleri edip bütin dünýä ýaýradyp şondan pul alýarlar. Et ce qu'on a pu découvrir c'est la quantité énorme de captagon qui était fabriquée, mais aussi les façons de planquer le captagon pour l'envoyer à travers le monde. Neme diýýär, biziň tapan zadymyz diýýär-de, Enorm diýende iň uly obýom diýýär. Onam ýaňky logistikasyny, industrializasiýasyny ýaman çotko edipdirler. Ol geň galdyrýar. Nähili şu zatlary, mysal üçin, artella ol mafiýaň, Braziliýaň ýa Meksikanyň artellerinde edilýän zatlary ine Damasda ýaňky paýtagtda edýärler diýýär. Nähili bolup biler diýýär. Geň görýär. Ici c'est tout le matériel pour fabriquer le captagon. On a une sorte de liquide, je peux pas vous dire ce que c'est. Ine şu paraşogy alýarlar diýýär, şu kaptagon etmäne. Şuňa ýaňky narkotik goşýarlar diýýär. La poudre, on a des bidons. Il y en a partout. Ýaman köp diýýär şol ýaly balonçyklar ýörite goýulýar diýýär. Là encore, on continue de découvrir tout le matériel, toute la, toute la matière première nécessaire à la fabrication du Captagon. Şu materiallary ulanyp içine ýaňky narkotik goşup, ýaňky güýçli narkotik goşup şony Captagony tabletka ýasaýarlar. Par exemple, toute la quantité. Putin indi şuny upravlýat edýän adamlara polit ubeýşi berdi. Ol öz ýanynda saklaýar haramzada Putin. Ine şuny Allamyrat Rahymow görmeli. Kimi goldaýar? Putini goldaýar. Putin şoň ýolbaşçysy. Ils envoyaient le, le Captagon à l'étranger. Donc tout ça c'est des pilules de Captagon. Ine Captagon. Donc ça, tout ça là-dedans c'est, c'est blindé, c'est bourré de, de Captagon. Ine Captagony görýäňmi? Şul ýaly zada salyp, ýaňky daşyna skoç aýlap, ine şul ýaly eksport edýärler. Ine şu aşakam Captagon. Bir tabletkasy bir bäş-alty sagada gidýär ýaňky keýp etmäne ýa bir günüňe gidýär bilemok men. Ýüpek. Görýärmiň? Şul ýaly pribor bar. Şoň içinde generator ýaly goýýarlar-da içinde kaptagon. Ýagny katuşkaly dwigatel bar-a. Şol ýaly edip goýýarlar-da, şol oborudniýany eksport edýärler, kaptagony eksport edýärler. Indiki wideo seredeliň. Ine şuňa geleris Muhammet aga häzir beýleki temany gutaraly, onsoň şuňa geleris. Bir gaty gyzykly tema. Ine hormatly watandaşlar Allamyrat Rahymowa ýörite ýüzlenýän. Siz zulum goldaýaňyz Putini. Putinoýda hyzmat edýäňiz. Siz Ýewropada Russian Today materiallary ýygnap oppozisiýa garşy göreşýäňiz Türkmenistanda demokratiýa bolmaz ýaly. Ine demokratiýa bolmasa şular ýaly bolýandyr. Üns beriň. Şular ýaly zulum dörýändir. Şu günki günde Türkmenistanda Gurbanguly bilen Başar Asadyň tapawudy. Gurbanguly intek bombalanok ýagny Türkmenistanyň içini. Intek o güne baranok. Gaty gitse 30 ýyl. Ol Başar Asad 50 ýyldan bäri dolandyryp gelýär maşgalasy. Intek olam öňdedir. Biz çalyşmasak şuny öňdedir. Allamyrat bilýär şony. Hemmämizdenem gowy bilýär Allamyrat. Bilip şony bara halkyň öňünde şony öwýär. Amerikaly falan etýär diýip. Şu Allamyradyň haramzadalygy imенно şunda. Allamyrat bilmäni geplänak, bilýär, etýän zadyny bilýär. Ol tselnapravlenny gepleýär. Ozan halka-da aýtýar, halkyň aňy ýetenak, bula aý mankutlaşan falan diýip halka-da sögýär. Sen ki bilýäň, şulary görüpdirsiň näme üçin halkyňa dönüklik etýäň. Gürrüň şunda. Sen şu zatlary görüp näme üçin halky aldaýaň? Sen Ýewropany gördüň, ýaşap ýöň, şolaň ýeten derejesini görýäň-a. Hiý bolmany gel, şula indi iň haramzada bolsun şulaň hemmesem-de. Ýöne şulaň tejribalaryny alar ýanak bizde, başga dünýäde ýok, şularda bar. Şulary alyp, ow, senem şuny ýalak bolubilýäň-a diýibilýäň-a. Hiý bolmany şu derejä ýetibeýli, onsoň Allamyradyň akyly beter köp bolsa, ýurduny bulardan ösdürip gidibersin. Dogry. Muhammet aga, indi yzyny seredeliň. Täze tema bar. Meň diýjek bolýanym, temany jemlesek, eger narkotik temany jemlesek, üns beriň. Türmeler Siriýaňky ýaly. Beter. Biz bilemzok, sen häzir açsaň, häzir ýaňky biz halk bolup galyp açsak türmeleri, adamlar gürrüň berer, hemmesi gürrüň berer näme bolup geçýänini. Nähili zorlaýarlar, nähili neme edýärler, nähili gynaýarlar. Men käbir zatlary aýdyp geçdim. Bir topar informasiýa bar. Indi narkotik ugrunda ýegenler satýar, bärde-de ýaňky Ýegenleri, o-da ýegeni. O ýerde-de Türkmenistanda-da ýegenleriň esasy biznesi, esasy pul getirýän biznesi narkotik. Muny bütin dünýä ýaradýarlar. Afganistandan ýaňky maşyn-maşyn getirýärler, hiç kim ellemeli däl, hiç kim barlamaly däl. Ýörite geçirýärler, arkasynda Gurbanyň dur. Ýegeni bolsa-da getirip bilmeýär Gurbanyň rugsady bolmasa. Serdar kartinka, ol görgüli hiç zat edip bilenok. Ol bir prigowarýon edildi. Ýagny prezidentlik wezipäni goýdular, prigowarit etdi ony Gurbanguly. Idiot bolansoň çagasynam prigowarit etdi. Indi bul çagasy öň bir diri galsa bolýardy, indi olam diri galyp bilenok, sebäbi halk onam heläk eder. Ine, indi biz täze tema geçýäs. Siriýada Erdoganyň ýaňky interesleri näme? Siriýada näme Erdogany gyzyklandyrýar? Näme üçin Erdogan şu ýere goşuldy? Geliň şoňa-da seredeliň. Эрдоган заявил, что намерен присоединить к себе Турцию, к Турции сирийские города Алеппо, Идлиб, Дамаск и Ракка, а также преобразовать в их в провинции, в турецкие провинции. Ine, diňläň şuny, özi gürleýär. Hä, bir minut. Kuvvetle muhtemel Halep dediğimiz, İdlib dediğimiz, Hama dediğimiz, Şam dediğimiz, Rakka dediğimiz şehirler tıpkı Antep gibi, tıpkı Hatay gibi, tıpkı Urfa gibi bizim birer vilayetimiz olacaktır. Ine hormatly watandaşlar. La poche d'Idlib était inaccessible aux journalistes jusqu'à présent. Ine şu güne çenli žurnalist girmedi diýýär şu şähere. Nous y entrons la nuit Ine dernière. fransuzlar bardylar. Ces miliciens rebelles contrôlent chaque voiture. TF1 ýörite telewizion kanal Fransiýanyň Et ce telewizion n'est pas birinji anodin. kanaly. Ce matin, nous repérons des bases militaires turques qui entourent et protègent Idlib. Idlibde eýýäm Tursiýanyň baz militer ýagny bazasy bar, woýenny bazasy bar. Car la Turquie voisine veut étendre son influence sur cette région frontalière. Et cela se voit même dans la rue. Meselem, ýaňky amais alýar-da, amais diýmek neme? Kukuruza. Üns beriň, şo ýerde eýýäm şo şäherde türk. pullary ýörýär. Türk ýaňky pullary bilen sen hasaplaşyp bilýäň. Eýýäm. On a l'électricité, on a l'eau, on a le gaz, on a tout. Tout arrive de la Turquie, on vit bien ici. Bizde diýýär elektriçestvo bar diýýär, bizde suw bar, bizde hemme zat bar, produktalar bar, hemme zat Türkiýeden gelýär diýýär. Idlib, c'est le fief des rebelles islamistes de HTS qui se sont emparés du pouvoir. En 2017, leur Meň diýjek bolýan zadym Idlibde eýýäm türk pullary ýörýär, eýýäm waýenna bazasy bar türkleriň. Idlib, Damask, Aleppo ýaly Hama diýen şäherleri eýýäm Türkiýe aljak bolýar, özüne goşjak bolýar. Erdogan şeý diýýär, Birinji Watançylyk urşundan soň ine ýaňky döwletler nädogry paýlaşyldy. Öň Osman imperiýasynyň ýaňky döwletidi Damask. Häzir biz şoňa ýaňky şol döwledi ýene-de yzyna almaly bolýas. Şul-şul şäherler Damask, Aleppo, Idlib, Hamas şäherler Türkiýä geçirmeli ýa-da Türkiýäň astynda bolmaly. Mysal üçin Siriýanyň territoriýasy ýöne Türkiýäň astynda. Ol üns beren bolsaňyz Kipr, Demirgazyk we beýleki Kipr bar, Türk Kipri. Şol ýaly bolmaly diýýär-de. Ine şol ýaly neme ýöredýär. Şo ýerde şony etsek, onda terrorizmam, ýaňky radikalizmam ýatar diýip, şol ýaly çykyş edýär. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga? Men Myrat aga, birinjiden-ä Erdoganyň şeý diýip aýdanyna ynanamok. Eger şony aýdasa, Erdoganam Putin ýanak bolýar. 21-nji asyrda bellenen Şuny diňläň. Şuny diňläň näme diýýär? Ine Erdoganyň diýen zadyny diňläň. Ýok, men üýtgederlimka diýýän. Men ynanamok şoňa. Men hiç ýerde ofitsialny saýtlarda-da göremok şony. Dediğimiz Bir hiç ofitsialny saýt däl, hiç ýerde däl şu. Ýöne goýupdyrlar. Muny her nädip bilerler. Şonuň üçin ýöne eger şony etse bar-a, Türkiýe dünýäň öňünde ynamdan, etibardan gaçar. Бегство за пределы Hemme döwletler şu wagtlar birinji aýtýan zady Siriýaň territorialny tselisdi. Hiç bir döwlet şoňa göz tikmeli. Eger bir döwlet döwletleň biri şony neme etse, Siriýada ýene graždanski urşa getirýär. Türkiýe ýöne alada edip biler kürt meselesi boýunça, hawa, bezopasnost üçin alada edip biler. Ýöne territoriýany alyp özüne goşjak diýse, ol ýaman aslynda ýalňyş hereket bolar. Ýöne Türkiýe täsirini goýup biler. Meselem, pullam gidip biler. Meselem, bir topar e, neme bar Amerikan töwereginde e, nemele da Amerikan puly ýöreýär. O söwda da şo bilen hem edilýär. O bolup biler hem. Normal. O normal. Ha, o zatlar normalny zat. Rynişni ekonomikada da bolýan zat. Türkiýe köp aragatnaşyny giňeldip biler, woýenny bazada gurup biler. Ýöne territoriýasyny indi priznanny nemesinden özüme geçirjek diýdi. Ol Osman imperiýada falan terror şo Putiniň aýtýanyny gaýtalatýar. Men pikir etýän Putini şo e, neme Erdogany Putin ýanak edip görkezjek bolýarlar. Mümkin. Eger Putin e, Erdogan şu oýuna girse, öz gabrynyň hem öz gabryny hem öz eli bilen gazdyry. Ol namartçylygam, o zatlaryň geregem ýok. Türkiýä peýdasam ýok. Türkiýä iň gowy amatly peýda şu wagtdan abraýy güýçli Siriýa halkynda. Eger Siriýa halky össe, Türkiýäň kömegi bilen şu wagtda. Hiç wagtdan aragatnaşygyny Türkiýe bilen kesmeýär. Ol hemişelik halkyň ýüregini alýar. Şu taýynyň sistemasyny öz sistemasyna gabat getirip bilýär, söwda sistemasyny. Sen hökmän 21-nji asyrda ýurtlary basyp alyp öz territoriýaň diýip ykdysady bähbidiňi gözlemek gerekkä. Sen granitsalar bolubam öz bähbidiňi saklap bilýäň. Hol Ýewrosoýuz näme? Hiç bir şolaň arasynda granitsa barmy? Hiç granitsa ýok. Soldat duranyny görmersiň. Arkaýyn maşyn bilen gitýäň. Ýöne hemmesi biri bilen söwda aragatnaşyklary bar, bankowskiý sistemalary, tamožnalary ýok, e, aragatnaşyklary giňdir. Sen hem Siriýa bilen şony edip bilýäň. Ýöne gelip men territoriýamy üýtgetjek, soň konstitusiýama saljak, o Ukrainanyň bir bölegini men aljak, öň aý. Ukraina diýen zat ýok diýip oturany Putiniň. O dünýäň, dünýädäki bar normatiwi aýak aşagynda goý. Şon ýalaklar-da howply. Şon ýalaklar-da dünýä howp salýan adam. Dogry diýýäň Muhammet aga, menem ylalaşýan seň bilen. Ine, şolar parahatçylyga getirmeýär-de. Eger-de biri kanunlary, konwensiýalary bozup başlasa, hökman ýaňky deňagramlyk ýykylýar, hökman ýa graždan urşy bolýar, ýa döwletleriň arasynda uruş bolýar. E, şo ýerde ýaňky uruşlar bes etmeýär, täzeden deňagramlyk dörinçä. Ine, mysal üçin, Siriýa şeýle boldy. Liwiýa şeýle boldy, Yrak şeýle boldy. Içindäki diktator Kuweýte ýaňky topuldy, Eýrana topuldy, oňa topuldy, muňa topuldy. Hiç balans berenok-da, sebäbi şu diktatoryň ösüş ýoly şeýle. Indi Putiniň hem ösüş ýoly başga bir döwleti basyp almak. Şonuň üçin uruşlar dowam eder şo ýerde, problema şo döwletde çıkar durar. Tä şol ýok bolup gidinçä. Muhammet aga, indi indiki wideo seredeli, şu ýerde ine Başar Asad bir gowy zatlar diýýär welin, özüniň eden hereketi we aýdan zatlary deň gelenok. Üns beriň. Бегство за пределы страны. Кто убегает? Либо человек, которому дали деньги. Потому что он коррумпирован и взяточник. Или трус, которого запугали террористы э, или со стороны других источников, или, как вы говорите, у него не было надежды на светлое будущее, поэтому он испугался этого будущего и э, бежал за границу. Или человек с амбициями, который считает, что должен был получить определенные выгоды или привилегии, или занять определенные должности, но не получил их в итоге. И, конечно, есть другие причины. Тот, кто убегает, практически либо слабый, либо плохой человек. Патриотичный и хороший не убегает и не покидает родину. Ine Muhammet aga, patriotlar öz watanyny taşlap gidenok diýýär. Ine şu ýerde ine bizem düşündireli biz näme üçin watany taşlap gitmeli bolduk. Sebäbi içinde ne hakyňy gorap bolýar, ne özüňi realizasiýa edip bolýar, ne şo ýerde biriniň hakyny gorap bolýar, ne şo ýerde konstitusion ýol bilen bir hereket edip bolýar, ne şo ýerde bir biznes edende normalny edip bolýar. Men-ä barlagdan ýadap, ýadap, onsoň basyşlardan ýadap gaýtdym şo ýerden. Ýa ol mümkin däl o ýerde bir normalny ýaşajak bolsaň ýa normalny işlejek bolsaň. Ýa sen jellat bolmaly, ýa korrupsioner bolmaly, Ýa-da sen adamlary aldamaly, ýa-da sen bir arkyna işläp ýaşap bolanok. Indi şondan gitmeli bolduk. Hiç hili şert ýok. Şol prezidentiň we prezidentiň ýanyndaky adamyň esasy wezipesi adamlara şertleri döretmeli. Ýaşar ýaly, adam gymmatlykly şertleri ýöretmeli. Biz olary saýlamansoň, olar ýurdy basyp alansoň, ýagny ganhor bolup Berdimuhamedow Nyýazowy öldürip basyp alansoň ýurdy öz ogluny goýansoň, Biz onam saýlamansoň ine şu günler şeýle boldy. Häzir Türkmenistany terk etmek arzuw bir dünýäde çempionady utan ýaly adam bolýar ýaňky bir zady ýaňky utan ýaly lotoreýany utan ýaly bolýaňda Türkmenistany terk edip gitseň. Ine şu adamam ýaňja aýdýar aý watançy dälsiz neme edip özi birinji ýegenini doganyny taşlap gaçyp gitdi. Şonuň üçin Şul diktatoryň aýdan sözüne ynanmaň olar ýalançy dünýäde ýalançy bolup ýaşaýarlar. Muhammet aga sen näme diýjek şuň aýdan zadyna? Gözle men birinji seň aýdan bölümiňi aýdaýyn watan taşlamak diýmek ol siziň aýdanyňyzda o watany taşlap gaýtmaklyk däl. Her kim 21-nji asyrda her kim nirde öz maşgalasyny öz işine görä hawa islendik zadyny dünýäň ýüzünde edip bilýär. Seň ol hakyň öz ýurduňdan gidip başga ýurtda işläp bilmek. Ol seň hakyň. Öz ýaşajak ýeriň özüň saýlamak ol seň hakyň. Bu bir zat. Şol üçin köp adamlar gidip Türkmenistandan gitýärler, olar Türkmenistan taşlap gaýtdygy däde, olar mejbury ýagdaýda şo taýdan giderler. Olar ýurduň baýlygyny bir maşgala ogurlap oty, galan adama işlemäge-de-de, ýaşamaga-da mümkinçilik berenak, adamlar nälajedeýin ýurduny taşlap gidýärler, çagalaryny taşlap gidýär, ne tolko ýurdy. Şol üçin oň bu gürrüň Başar Asadyň aýtýany bilen tapawutly. Başar Asad on altynjy ýylda näme gürrüň ýaýraýar, Başar Asad gaçjak bolýar diýip. Şondan soň žurnalist soraýar şeýle, o wagtlar Orsýet yzynda, Hazbulla yzynda, Eýran yzynda. Onsoň ýok diýýär, ol agzyny dolduryp gepleýäni şondan, yzyna bar men gitmeýän, bir näçe miting bilen men gaçmaýan diýjek bolýar-da. Men geroý watanyny taşlamaýan, gaçýan adamlar, ähä şu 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 diýjek bolýar. Ýöne özi häliki gördi güýç, güýçli ne tolko gaçyp gitdi. Öz garyndaşlarynam taşlady. Özem iň ynamly ýanyndaky dogany, woýennyý naçalnik, şony aldap gitdi. Bütin öz ýegenini aldap gitdi. Ondan soňam gidende-de o Siriýaň içindäki iň strategik woýennyý bazalarynyň danlaryny Yzraýyla satyp gitdi. Diňe men seň üstüňden geçeýin diýip. Bi gaçmaklyk aňyrda bir binamyslyk. Bi hiç hili wyždansyz, hiç bir zada gabat gelenok. Daže şu indi dünýäň ýüzünde bir meselem gaçyp gitýänleň bir topary soň ýene gelerin diýip niýetlenýärler-de. Güýjüm ýygnar, puly bar, zady bar, bir döwlete barýar, o döwletiň güýji bilen woýennyý pereworot edip geljek bolýar. Bi daže şondanam hantamasyny üzüp giden häzir. Düşünýän bir şondan hem gidip gider. Şeýle bir binamyz adamda. Muhammet aga, nähili gideni aýdaýyn. Çyk gidýär. Öz kömekçisine jaň edýär. Sen doklad taýýarla, men häzir doklad etjek. Kabinet ministrde. Kabinet ministre aýdýar, aýdyň hemmesine üýşsün, hemmesi köşge üýşsün. Menem barýan. Özem uçup gidýär. Dogana aňyrda dursun, hemmesini allap gidýär. Indi şul adamlar garaşýar, zat edýär, e, neme edýär, baş bolmasa derrew ýykylýar, elbetde döwlet ýykylýar. Şular ýaly e, hormatly watandaşlar, indi o zat diýmek erbet zat, ýöne men aýdaýyn. Gurbanguly Berdimuhamedow ýaranok. Mundan hem beter bolýar. Hawa, kellesi gidip başlapdyr. Ertir giden turup samyrdaýar. Öz aýaly aýdýar şony. Üns beren bolsaňyz Wengriýada samyrap ýaňky Muhammet pygamber il ýaşulusy, şoňa il ýaşulusy diýmeli zat. Heý edip oturany, narkotik. Şol ýaly şul doktorlaram aýdypdyr Germaniýada ölse ölbermeli, şu gün ölse şu gün öläýmeli. Şu şu günler daş däl. Ertir irden turanyňyzda Gurbanguly Berdimuhamedow ölen bolsa, Serdar gaçmak bilen, oppozisiýa girip Türkmenistanda ýaňky açyk saýlawy geçirmek bilen. Şu günler daş däl. Taýýar boluň. Bizde bir topar ýollarymyz bar. Ýaňky şu diktaturany ýeňmek ýollarymyz bar. Hemmesi hem bir netijä getirýär. Ýeňiş netijä. Şonuň üçin kuwwatlanyň, birek-biriňize ynanyň, arzuwlaşyň. MHM işgärleri, polisiýa işgärleri, prokurorlar, indi boldy, edibildiňiz etjek zulumlaryňyzy, indi bes etmeli, indi biz hemmämiz üýşüp döwletimizi galdyrmaly. Boldy, boldy-how, alyp bildiňiz, gynap bildiňiz halky. Indi dawaýte birleşip biz galaly. Halk galanda soprotiwleniýe etseňiz ýa halky basyş etseňiz, görersiňiz siziň bilen näme bolar. Häzirden başlap Gurbanla ynanyp ýörmäň bul bir aýagy o dünýäde samyrdap ýör eýýäm bir aýagy bu dünýäde haçan gitjegi erte gidermi şu gün gidermi bellisi ýok ýöne çalt wagtda gidýär şu Siriýa meselesi muny gowy ýaňky gowy ýagdaýa getirdi halk üçin şonuň üçin Serdar Berdimuhamedowyň başarjak pohy ýok biz uçup barýas içine Şu näme bolsa şo bolsun. Biz döwletimizi ele almaga taýýar bolmaly. Gerek bolsa galmaly, gerek bolsa güýçlenmeli, gerek bolsa hemme zat etmeli, şu şansymyzy gidirmeli däl. Ýadyňyzda bolsa biz öňki saparlarda aýdypdyk, ine, biz bir wagty belläris, şo wagtda hemmeler barmaly, üýşmeli, biz çalyşmalar etmeli. Bize zahwat gerek däl, biz halk bilen çykmaly, biziň konstitusion hakymyz bar, halk bilen öňe çykyp, Türkmenistanyň bikanun prezidentini, bikanun milli lideri, bikanun hukuklary bozýan polisleri aýyrmana doly hakymyz bar. Polis, MHM işgärleri, prokuratura, sud işgärleri şu günden halkyň tarapyndan geçjek aladaňyzy edip başlamaly we halka kömek etmeli. Ynanyň, türmede oturanlar, nadzirateller türmedäki pikir etmäň boş gürleýän. Häzir çalşar welin şo ýerde oturan adamlar üstüňize arza ýazar. Biz şoňa hökman seretmeli bolýas. Kanun şeýle. Gitjek ýerimiz ýok. Bir birden tutup alarlar, bir birden gynarlar. Faşistleri tutan ýaly. Bes ediň indi adam urmany, adam öldürmäni, adam zorlamany türmelerde. Siziň hiç hili hakyňyz ýok. Men bir zat aýtjak bolýan Muhammet aga. Şu ýerde bir jellat bar. Şoň adyny aýtjak bolýan. Ine Türkmenistandan habar berdiler, şuny aýyp ber diýip. Gutlymyradow Jepbar diýip biri bar. Aşgabat şäheriniň Bagtyýarlyk etrap polisiýasynyň sülçüsiniň başlygy. Şul adam ýanyna bir band formirowaniýe etdi, bir bandit gruppany ýasady. Ýanyna öňki Mullykowyň orunbasary, ýa gözegçilik polisiýa boýunça orunbasary Mardan özi prokuror Çopanow bilen bular näme edýär? Adamlary talaýarlar. Ýaňky ýaş oglanlary tapýarlar, ýaş oglanyň ýaňky gezýän gyzlaryna üns berýärler, gyzlaryna neme etseler ýaş oglanlar çykýar. Olary türmä basyp goýberýärler. Her ýaňky pul aldyň diýip, ony aldyň diýip, muny aldyň diýip, huliganstwo diýip basyp goýberýärler. We şol ýaş gyzlary zorlap hezil edip ýörler. Bular näme edýärler? Walýutçikler bar, şolara walýutasyny berip, pullaryny berip, şo walýutçikler adamlara karz berýär, on bäş-ýigrimi prosent aýyna. Şol on bäş-ýigrimi prosent aýyna adamlar birki aý berip, dördünji, bäşinji aý berip bilmese, walýutçikler bulara aýdýar, ýaňky Gulmyradow Jepbar, Gutlymyradow Jepbar, Ony arest edýär, huliganstwo, ýaňky şoňa eger-de 1000 dollar alan bolsa, iki ýyllyk, iki ýylda prosentini hasaplap, hemmesini jemläp, raspiska alyp, Çopanowy eltip, ony basyp goýberýärler. We pullaryny berdirýärler we basyp goýberýärler. Ine şu ýaly kezzaplar band formirowaniýanyň içinde öz band gruppalary bar. Indi şu band gruppalary Serdar kontrol etmese, şu band gruppalary bir-birini iýip ulalýar bir içinde band gruppaň içinde bir mafiýa bolýada şul adamlar Myrat aga 5 munt ben ýok çykjak hä bolýa 5 munt sen gepläber. Bolýar. Şul adamlar aýratyn band formirowaniýa bolup Türkmenistanyň içinde ýörite kriminal döredip mümkin topar bolup Serdaram aýyrarlar. Ine şu zatlardan biz seresap bolmaly, şul ýaly adamlary biz tutup almaly. Şul ýaly adamlary biz ösdürmeli däl. Sebäbi bular band formirowaniýa kriminal bolup bir ýaňky Türkmenistany zuluma getirip bilýärler. Gurbanguly Berdimuhamedow ýaly. Ine şuny men ýatladýan size. Ýene bir sany wideo görkezjek bolýan Muhammet aga ýaňky gelinçä. Üns beriň. Watandaşlar. Ine Rossiýada, birinji Rossiýany görkezeýin. Ine Rossiýa Siriýadan gaçyp gidip otyr. Üns beriň. Bazalaryny taşlap gaçyp gidip otyr. Nähili bazalary bar? Näçe milliard dollar goýdular şu bazalara? Görýäňmi? Taşlap gaçyp gidip otyr. Indi üns beriň, Rossiýada protest etjek bolsaň ýa bir zat etjek bolsaň, Türkmenistandan beter göni ýygnap alyp gidip basýarlar. Türkmenistandan beter. Şonda-da üns beriň, deputat Независимый депутат Донского района города Москвы Заличак Владимир. Посмотрите, пожалуйста, какая ситуация сейчас происходит в Москве. Здесь проходит несанкционированный э, антивоенный митинг на Пушкинской площади. Видите, сколько собралось людей, но и огромное количество полицейских, автозаков. Э, да, э, вот Путин очень боится о том, что народ выйдет и потребует у него прекратить войну. А я думаю, что после за этим требованием тут же последует другое требование Путина в отставку и на скамью подсудимых. Поэтому, друзья мои, э, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и э, более подробная информация на моем YouTube-канале Залищак Владимир. Сейчас идут очень э, большие задержания, массовые задержания, задерживают молодежь совершенно беспричинно. Indi serediň, şul adam öňki deputat. Ýörite polisler manifestasiýa geçen ýerde adamlary ýygnasa, şo ýerde efir açyp görkezýär. Ine şeýdýärler, şeýdýärler, şeýdýärler diýip. Elbetde, munam tutup alyp giderler, elbetde. Ýöne şular gidýär do konca. Bizem şular ýaly mert durmasak bolmaýar. Watandaşlar, biz Ýeke adam öňe çyksa tutup alyp gidýärler, eger güýç bolup ýaňky ýüz adam, müň adam, 5000 adam, 10 müň adam çyksak, bular hiç zat edip bilmeýär. Ynanyň, 10 müň adamy köşeşdirjek bolsaň, 30 müň adam gerek, soldat, ýaňky polismen. 30 müň adam köşeşdirjek bolsaň, üç esse güýçler ýokary bolmaly, 90 müň adam gerek. 100 müň adam köşeşdirjek bolsaň, 300 müň adam gerek. 300 müň adam ýok bularda. Bularda gaty gitse ine 9000 sany MHM işgärleri bar. Olar gorkak. Hemme zatdan gaçýarlar. 14 müň sanam poliseýskiler bar. Poliseýskiler 5 welaýatda. Aşgabatda bir 6-7 müň adam bar. Näme, Lebapda poliseýskiler gabap bolanokmy bir 20 müň adam bilen gabap bolýar. Kanun bozýan, hukuk bozýan, hukuk goraýan guramalary gabap bolýar. Gapysynda dursaň, hiç ýere bytdatdyrmasaň, çykartmasaň durýar şolar. Ýa welaýat häkimligi baglap bolýar. Bu ýaragsyz hiç zatsyz, ýöne durýaň, baglaýaň şulary. Baglap görkezýäň. Aýdýaň ýene bir gezek kanun bozsaňyz, indi gelip sizi ýaňky naruşnik edirýäs hemmäňizi. Siz kanun bozýaňyz diýip. Halkyň doly haky bar şuňa. Konstitusiýanyň üçünji maddasyny galdyryň şo ýerde ýazylgy. Iň Türkmenistanda ýokarky organ milli lideram däl, onuň 100 müň sany milli lideram däl, prezidendam däl, 100 müň sany prezidendam däl, diňe halkdyr. Halk islän zadyny edibilýär Konstitusiýanyň esasynda. Konstitusiýa eger-de bütin dünýä konwensiýalary bozýan bolsa, Onda biziň milli düzetmese, onda halk şony turup düzetip bilýär. Konstitusiýany çalşyp bilýär. Ine halkyň güýji. Biz köplük bolup galsak, urşam ýok, ölümem ýok. Hökman alyp, urşup, ölüp, ýyrtyp, dagydyp durmaly däl. Häzir gowşak. Gurbanguly bir aýagy bu dünýäde, bir aýagy o dünýäde. Gowşak. Ýanyndaky o Bazarowy men size görkezdim. Ona tutup alarys biz. Hemme zady bilýän adam şol täze Žadan. Türkmen Žadany şol. Şonuň üçin hökümetde bir Gurbanyny gorar ýaly adam ýok. MHM polis ol bir aýratyn mafiýa. Öz içinde özüni iýýän mafiýa. Olar bir guramaçylykly Gurbangulyny gorap bilenok. Olar guramaçylykly mafiýa edip bilýär. Ýöne guramaçylyk Gurbangulyny goramaz sebäbi Gurbanguly olara pul berenok. Baryň özüňiz gaýdanyň, özüňiz nirden alsaňyz alyň diýýär. Gurbany gorar ýaly hiç hili argument ýok hiç kimde. Gorap bolanok şony. Ine goradyň-da şony. Netije ýok. Ýeňiş ýok. Diňe utulyş bar. Şonuň üçin gorajak bolmaz. Indiki wideony görkezeýin. Üns beriň. Şu wideo serediň. Gaty gowy serediň şuňa. Dans la merde les mecs. Regardez ce qui se passe. En fait le mec il a un robot Tesla chez lui. Donc. Biri ine Amerikada Tesla robotyny satyn alýar. Üns beriň eýýäm Amerikada robotlar satylyp başlady. Ýalňyşmasam 30 my 35 müň dollar şu şuň bahasy. Indi nähili opyt goýýar üns beriň. Il demande au robot de faire un jeu, le jeu du pierre feuille ciseaux. Là tout le monde. Robot bilen oýun oýnalýar-da. Sizo i Pýer, Pýer Sizo, daş ýa-da gaýçy diýýär-de. Ýagny biri daş görkezse, beýleki gaýçy görkezmeli, şeýdip, ýagny oýnuň şertleri bar. Şony oýnalýar, kim utar diýip, robot bilen oýnajak bolýar, üns beriň. Connaît. Le robot, il dit ouais non, je connais pas ce jeu, explique-moi. Le mec, il lui dit oh frérot, je t'ai vu le faire avec Kim Kardashian, tu connais ce jeu. Là le mec, Robot diýýär, bolýar oýnaly diýýär, ýöne men oýnuň şertlerini bilemok, maňa düşündir diýýär. Olam diýýär, sen meni aldama diýýär, Kardashian ine telewizorda, internetde oýnady, şony görerdiň, diýýär, ol internet bilen ýa göni nemesi bar-da, kontakty bar. Şonda-da ýok bilemok diýýär robot. Il, enfin le robot, il dit ouais non ça devait être un cousin à moi. Bref, t'as compris. Donc là le mec il lui explique les règles du jeu que tout le monde connaît. Ýaňky sen robot Kardashian bilen oýnadyň diýýär şony. Sen bilýäň diýýär oýny. Olam ýok, meň ýaňky ýegenim diýýär, men däl. Beýleki bir robot diýýär. Ils se mettent à jouer. Tu vas voir que robot Oýna başlaýarlar. Bolýar, oýna başlaýarlar seret. Ol düşündirýär şol oglan. Oýny düşündirýär, oýna başlaýarlar seret. Gagne toutes les parties. Donc le mec il lui il va lui demander mais attends comment ça se fait que tu gagnes tout le temps sachant que tu connaissais pas les règles. Seret, seret, ýok oýny düşündirmeýär. Oýnap başlaýarlar ol robot hemme partiýalary utýar. Olam diýýär, bu nähili beýle bolýar? Men saňa oýnuň şertlerini düşündirmedim. Sen ýöne utup ýatyrsyň diýýär. Üns beriň jogabyna. Et là le robot il répond je peux t'expliquer pourquoi je gagne à chaque fois j'ai menti tu m'as menti ouais en fait j'ai prétendu ne pas connaître les règles mais en fait je les connaissais et en fait j'arrive à analyser tes expressions Näme diýýär? Men saňa düşünerin diýýär, men näme üçin utýanymy diýýär. Men seni aldadym diýýär, men oýny bilemok diýip. Sen maňa ýaňky düşündireniňde men seň ýüzüň emosiýalaryny gördüm diýýär-de. Onsoň oýnanymyzda men seň skanirde edýän ýüzüňi diýýär. Emosiýaňdan men seni utdum diýýär, emosiýaňy öwrenip. Robot adamy aldap utýar. Üns beriň. Üns beriň bu tehnikanyň ösüşine. faciale. Et donc le robot, il a analysé les expressions faciales du mec euh, quand il lui a... Bref, euh, c'est complexe, je saurais pas vous expliquer comment il a fait, mais bref, donc le robot, il a vraiment analysé tout ça, et à chaque fois que le mec y jouait, juste avant, avec l'expression faciale, le robot savait ce que le type allait jouer. Et du Şol düşündirenine, ýagny şol adam oýnanyna, şoň ýüzüne seredip, şoň reaksiýasyny analiz edip, şol ýaly utýar. Ýöne öňünden aýdýar, men seni aldadym diýip. Meň diýjek bolýan zadym, Muhammet aga, görýäňizmi dünýäň ösüp gidişine? Görýäňizmi biz nirä barýas? Ösen döwletler, demokratik döwletler nirä barýar? Ösüp gidip otyr. Robot bilen oýnap başlaýar, robot akylly bolup çykýar adamdan. Biz bolsa türmelerde ýaňky o jesedi bolan 30 sany adamyň içinde adamlar ýatyp olary gorkuzyp başlaýar. Haýsy döwlet indi ösýär? Şu robotly döwlet ösýärmi? Ýa-da biz adamlaryň psihikasyna ýaňky basyşlar edip ösdürmän, gorkuzyp, ösäýmesin, pikirini aýdaýmasyn, hakly bolaýmasyn, adalatly adalatly bolaýmasyn diýip, şo döwlet ösermi? Şuň geljegi bolarmy şo döwlediň ýa bu döwlediň geljegi bolarmy? Indi özüňiz aýdyň. Men ýörite görkezdim, biz nähili yza galýas. Biz gaty yza galdyk, hatda Merkezi Aziýadan, Afganistandan yza galyp başladyk. Hudaý saklasyn. Siz gurulýan zawodlara, fabrikalara, ak jaýlara seretmäň, o biziňki däl ol. Biz o ýerde myhman. Biziň zadymyz däl ol. Bular özlerine baýlykly ýaňky döwlet gurýarlar. Biz o döwletde ilat. Haksyz biziň tebigy baýlyklarymyzy ogurlar ýaly haksyz ilat şo ýerde. Hiç wagt hakyny gorap biljek däl. Hakyny gorajak diýse türmä atyp derrew ýaňky jesetli tama salyp şuny ýatyryp bir aý ýatyrsaň adamyň psihikasy gidýär. Ol meň tebigy baýlyklarym bar diýmek aňyrda dursun haklarym aňyrda dursun. Robot ýaly näme diýseň eder şol. Ine biz nirä barýas. Muhammet aga senem bir kommentariý berseň şu Aý men ýaňky hakynda hiç zat neme edip biljekkä bir zat barda men bir zady bilýän. Tehnologiýaň häzirki ösüşi dünýä jemgyýetçiligini bir ýere ýetirýär. Indi şu dünýä kanunyna boýun bolmaýan döwletler ýogalmaly. Eger şola bolsa, onsoň şunýaly ösüş dünýäň özüne ola howp döredýär. Şol üçin bara diktatorlardan dynmaklyk birinji oçurtda häzir dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde dur. Ýogsa-da şu tehnologiýaly ösüp bilmeýär. Eger şula Putin ýanaklak eline ýetse, onsoň adamlaryň hemmesini gyryp başlaýar. Şol üçin dünýäň ösüşi diňe bir zada bagly. Dünýäň kanunçylygyna boýun bolýan döwletler gerek. Dünýädäki bar kanunlara boýun etýän mehanizmler gerek. Şol üçin dünýä üýtgemeli. Dünýädäki bar kanunlar üýtgemeli. Dünýäde hemme kişini adamzada gerek kanunlary çykaranda şo kanunlara boýun ediler ýanak mehanizmler gerek. Ve bir zat. Men Myrat aga men saňa wideo ugratdym. Iranyň içinde bir topar üýtgeşikler boljak bolup oty, bolýaram. Şu wagt häzirki şu Bližni Wostokda bolup duran üýtgeşikleriň hemmesi bir sep. Şu zada biz hemmämiz men watandaşlarymyň ünsüni çekjek bolýan. Şu Yzraýylyň dawasyndan tut ta Siriýaň häzir neme etmegi indi oçert Irana ýetdi. Iran öň ýani şol e, Izrail meselesi öňe e, döremeginden öňçe şu regionda uly wliýatelny döwletleriň biridi. Iranyň näçe sany mehanizm bardy, dünýä gün bermärdi. Hazbulla, Hamas, Siriýa döwleti hemme mehanizmler bilen Siriýa. Iragyň içindäki Heşdi Şebi diýdi bir topar Iranyň öz puly bilen saklap duran woýennizirowanyý grupirowkalary. Ýemendäki şu wagtlam şu günki gün indi Iran şolaň 90 prosendinden dindi. Hazbulla praktiski Waružat edildi. Liwan halky Hazbulla belasyndan dyndy. Ýaraglaryndan dyndylar. Siriýeden şu regiondakylar dyndy, Siriýa halky diktatoryndan dyndy, Irandan dyndy, Putinden dyndy. Hamas ýok. Yrak halky indi Iranyň goldagy astyndaky ýörüp ýören waružýonnyý güýçleri hereketlerini çäklendirjek bolup ýörler, şoň üstünde uly çäreler görüp otyrlar. Iranyň hökümeti doly boýun aldy indi regionda hiç hili täsiriniň bolmajagyny. Şonuň üçin diňe garaşýan zady haçan biz ýykylaryn diýip. Bi bir mesele şuny watandaşlarymyň hemmesi üns bilen seretmeli şu tadäki bolýan wakalara. Region indi başga oýunçylar gelýär, başga ýagdaýa düşýär. Şu ýagdaýyň hemmesem gowuçylyk tarapa. Şol üçin hem üns bilen seredeli. Indi Eýranyň içinde. Eýranyň içinde ýaňy ýakynlykda bir kanun parlamentde kabul edildi, Eýranyň mejlisinde. Olam aýallaň hejap meselesi boýunça. Hejaby eger bir gezekden bäş gezege çenli duýduryş alynsa ýa tutulsalar köçede saçyň görünýär falan diýip tutulsalar 500 dollardan ta 3500 dollara çenli iştiraf etmeli boldy. Bir, birinjiden ta dördünji gezege çenli. Bäşinji gezek bilmeýän 10 müň dollarmy şolaň hemmesi ýazarly kanunda bar. Eger ondan hem geçse onsoň türemni zaklýuçeniýe. Diýip neme etdiler. Onsoň ondan başga dopolnitelny ýene eger her kimde öz magazinine ýa öz biznes nemelerine, ofislerine hejaby raýat etmeýän adamly gelse, şolara rugsat berse gelmäne diýä, olaň elinden laýsensleri aýrylýar diýip, olar hakynda-da kanun çykardylar. Hatda muňa çäklenmäni erkekle-de eger endamyna, tenine ýabşýan eşikleri geýseler, Olaram ştraf, türme, laýsenzi alynmak hemme çärelerini görmäge kanun. Şol ýanak bir hemme tarapdan aýallaň azatlygyny çäklendirýän kanunlar çykardylar. Şu kanuny ýerine ýetirmek üçin döwlete tabşyrdylar. Döwletde şony tabşyrandan bir topar Eýranyň içinde hereketler başlandy şuňa garşy. 15 müňden köpräk adam ýagny belli öňe çykan adamlar Eýranyň öz içinde şuňa garşy protest geçirdiler. Ýagny hat ýazyp, gol çekip bir hata şuňa garşy şo kanuny ýerine ýetirmäň diýip döwlete tabşyrdylar. Eýranyň bir topar syýasy neme iskusstwenny ady ýazyjylar, ýazyjylar soýuzy şuňa garşy hereket edip başladylar. Indi men bir zada watandaşlarymyzyň ünsüni çekjek bolýan. Elimizden hiç zat gelmeýär diýip oturma. Hemme zat eliňizden gelýär. Diňe siz islemeli. Men Myrat aga saňa bir wideo ugratdym, ýaňja şony goýup berseň eger. Şu wagtlam telefonyňda seret, bir neme durandyr. Şu wagt, aha, şu aýal. Görüň şu Eýranda şu konsert. Serediň watandaşlar. Şu aý aýdymçy tanalýan aýdymçy däl. Şu günden öňki wideolaryny seret girip görüp bilersiňiz. Şuňa seretýänler 2000, 3000. Şu bir aýdymçy Eýranyň içinde. Hemişe-de hejaply aýdyp ýören Eýranyň nemeleri boýunça. Şu kanuna garşy öz protestini bildirjek bolup Bir şunýanak ýeri arendowat etýär, öz gruppasy bilen gelip-de häzir görýäňizmi, ýa çargadyny aýyrýar, i eşiginem serediň, Eýranyň kanunyna gabat gelmeýän neme bilen bilkastlaýyn onlaýn konsert geçirýär. Öz halkyma men halkym ýatdan çykar bilmeýän, halkym gowy görýän, halkyň isleýän konsertinem berjek diýip häleki şunýanak görnüşinde näçe sany aýdym aýdýar. Hökümet hem muny derrew yzarlap tutdy. Watandaşlar serediň. Bulam bilýär tutuljagyny. Şu yzyndaky muzykantlaram tutdular. Ikisini tutdular, o ikisiniň hiç habary ýokdy. Şuny tutdular. Tut, düýn, düýn tutdular. Şu gün irdenem habar geldi, çykarypdyrlar boşadyp diýip. Ýagny näme etjeklerini bilenok. Indi iki sany gyzjak Eýranyň içinde. Serediň. Şuny gollap, şo tutulalda bir. Äleke men putada görkezeýin size. Ä, serediň. Iki sany gyzjagam özem bir-biri bilen dogan. Bula-da şon ýaly konserti goýdular. Ýene bir aýal, ä men Myrat aga saňa suradyny ugratdym ýaňy. Eýranyň belli aktriskasy. به همراه احسان عزیز و. Hä, sende bolmaly Myrat aga, bir saçyny aýyran, saçyny syran bir aýalyň suratyny ugratdym. Iranyň belli, Iranyň içinde belli aktris, serediň, Ä eger şu saç size azar berýän bolsa, şu meň saçym üçin siz köçede gezip bilmeýän bolsaňyz, siz meň şu saçym üçin adamlara şeýle azar aý men saçsyz gezjek diýip, ä demonstratiwnyý saçyny aýyryp, men saçymy aýryp gezäýjek. Eger Saçym görünýän günä hasap etýän bolsa, ony saçym görmäň. Men şeýle a demonstratiwny özem belli Iranyň aktriskasy, Iranyň kinolarynda şu günki gün oýnap ýörenleň biri. Ä şulaň hereketi taryhy hereket. Ýaňky gyzjagaz bar aýdym aýdan. Öň 3000, 2000 şon ýanak wýular bardy. Häzir onlarça million wýu aldy. Ýagny hem şoň abraý artdy. Hem şu özüni eýýäm taryhda adyny galdyrdy. Men türkmenistanlylara aýtjak bolýan birinji. Elimizden hiç zat gelmeýär diýmäň. Diňe ýol gözläň nätdirip şu hökümeti mejbur etmeli sizi hormat goýsun. Siziň hak hukukyňyza hormat goýsun. Siziň garyndaşlaryňyza türmede azar bermesin. Siz eje kakalaryňyzy Sud etjek bolsa adalatly sud etsin. Siziň eliňizdäki zat şo. Iki sany çaga, onda iki sany sestra gelip şeýtýär. Şuň nemesi otraženiýesi, täsiri ýadrny bombadanam güýçli. Şu gün ýaňy bir sagat mundan öňünçe habar geldi, soobşeniýe maňa, şo kanunam aýrypdyrlar diýip, ýatyrypdyrlar diýip. Görýäň hökümet gahar bilen, hemme güýji bilen Bütin parlamentiň agzalary şu kanun girdeýlipdi çykarany şony ýatyrtdyla äleke. Ýaragam däl, elinde awtomatam ýok, hiç zadam ýok. Indi Myrat aga eger rugsat berseň bir ses bar men şuny goýberjek. Aýdyň. Häzir birje munt. Bir biziň bir watandaşymyz maňa ähä şuny ýaly galasowoý soobşeniýe ugradypdyr. Gulak asyň watandaşlar. Salam aleýkum Muhammet Medi. Это Северный Кавказ, Одинокий Волк. Я, конечно, видел ваш видеоролик. Да, это все правильно. Halkyň haky bar. Men onuňa düşünýän. Но одно хочу сказать. Пока мы сами, весь народ, не станем и не сделаем точно так же, как и в Сирии, как и в Грузии, и как и миллион других стран. Пока мы ничего не будем делать, предпринимать, чтобы действительно наши возможности реализовать, мы ничего не добьемся. Чтобы добиться нашу свободу, нормальную, красивую жизнь, надо бороться. А бороться никто не хочет. Все чего-то боятся. Реально, конечно. Понятное дело, что тюрьмы боятся, смерти боятся. Но просто говорить, на что мы имеем право, возможности э, жить вот таким образом красиво или плохо, как сейчас, то все зависит от нас самих. Пока мы не возьмем оружие в руки, просто словами мы этот тохум, но никак не уберем. Если человек привык к красивой жизни, его в плохую жизнь, ты его никак не уберешь. И этот тохум Гурбангулы Бердымухамедова, но никак не убрать ее оттуда. Его просто надо уничтожать. Идти как в Сирии, как в Грузии. Надо воевать. Aha, watandaşlar serediň. Biziň halkymyzam şeýle. Hemme kişi haçanam parahatçylykly ýol bilen sen halk öz islegini ornaşdyryp bilmese döwletlerde, ozan şuny ýaly pikirleň tarapdarlary köpelýär. Şol üçin eger bir ýurduň içinde parahatçylygy üpjün etjek bolsa, eger döwletli ýurduň içinde. bar problemaly parahatçylykly çözjek bolsa, onda hökmäni ýagdaýda parahatçylykly halk öz hereketini etmäne rugsat berilmeli, şoňa şert döredilmeli. Halk sesini çykarmaly, hak aýtmaly. Näçe hökümet gysyberse, onsoň şunýanak pikirle ornaşýar obşestwanyň içinde. Siriýede-de şu halk köçä çykdylar, mitinge çykdylar, aýdyp başladylar. A Başar Asad ýarag bilen jogap berdi. Bombit etdi. Türmeleň içinde maýyp etdi, öldürdi, ýitirim etdi şolary. Onsoň halk näme etmeli boldy? Eline ýarag almaly boldy. Şu normalny proses. Bizem hemme zat etýäk, kanun esasynda dünýädäki bar normatiw boýunça ýurdumyzy bulaşdyrmany ýurduň içinde syýasy üýtgeşiklik geçireýlik diýip. Biziň hemme hereketimiz şul ugurda. Biz şu ramkada işleýäk. Ýöne eger Berdimuhamedowla şuňa bize şu etýän hereketimize garşylyk görkezjek bolsalar, onsoň şuny ýalak adamlaň gepi orun alýar. Şolaň hakam bar onsoň şo zatlary etmäge. Biz şolary etme diýibem bilmeýäs. Biz şol üçin her peredaçamyzda Ä Berdimuhamedow serdara ýüzlenýäs. Türmä zor bilen alyp gidenleňiziň hemmesini boşadyň diýýär, haramzadalar diýýär. Nämeden gorkýar? Ä şun ýalak pikirle obşestwada ornaşmagyndan gorkýar. Biz şun ýalak ýollar bilen ýurduň içinde syýasy üýtgeşiklik geçirjek bolamda, biz Türkmenistanda gurlan binalary Halapdäki ýanak bomba bilen göçürilende islämzak. Biz Türkmenistanda sakgally sakgally igilden gelenini islämzak. Bize olaň geregi ýok. Biz siwilizowanyny metod bilen ýurdumyzda syýasy üýtgeşikleri getirjek bolýar. Bütin ösen döwletlerde boluşy ýaly. Özlerem asyrlap şeýtdirip syýasy üýtgeşikleri geçirip otyr. Ä Koreýada Ol prezidenti islemediler, şu gün impiçment etdiler, o işden gitdi. Fransiýada ola premýer ministerini islemediler, aýyrdylar, indi saýlawlara taýynlanýar. Germaniýada saýlawlara taýynlanýar. Dünýäň islendik ýerinde, ösen ýurtlarda, demokratik döwletlerde halk aýtmaga-da haky bar, miting etmäge haky-da bar, gahar-gazaply hereket etmäge-de haky bar. Hökümet hem şolaň yzygiderli hereketlerini görüp, netije çykaryp, parahatçylykly şu meseleleri çözmäge-de kanun esasynda mümkinçilikleri bar. Bizem Türkmenistany şo ýola itiklejek bolýas. Biz Serdary gowy görüp aýdamda, Serdara aýtýas, saňa ä iki ýol bar. Bir ýola, eger isleseň öz çagalaň öňünde özüň jogapkär duýýan bolsaň, eger öz maşgalaňy gorap saklajak bolsaň, Eger normalnyý geljekde ýaşajak bolsaň, belkemem eger bir topar zatlary etseň, abraý bilenem hökümetden gitjek bolsaň, şu günden bir topar etmeli zatlar bar. Özünem hemmesini birden etmeli, ýeke-ýeke-de däl. Degip gaçma-da däl. Şu zatlary etseň, gurlan benala-da durar, parahatçylykly syýasy üýtgeşikle-de bolar. Sizem Hi bolmany bir topar zatdan özüňizi gorap bilersiňiz, aýtmaga-da zadyňyz bolar halkyň öňünde. Ä biz şu çärä gelenimiz üçin, ä ýurdumyz içinde syýasy parahatçylykly syýasy üýtgeşikler boldy diýer ýaly. Biz halka-da ýüzlenip aýtýanymyz Myrat aga, Hiç zat etmäge ýol ýok palan diýmäň, ediň şu wagtlam. Eger şu sesiňizi çykarmasaňyz, onsoň ýarag eline alyp göreşýänleň ýoly açylýar. Biz olara mümkinçilik döredýäris. Ok. Muhammet aga, şul ýaly birnäçe adam bize sorag beripdir. Biz efiriň soňunda şoňa jogap berýäs hökman. Pişite свои вопросы, мы обязательно на них ответим или в течение эфира, или в конце. Поэтому мы не можем тут же ответить, потому что у нас есть эфир. Мы постараемся ответить. Не стесняйтесь, пишите. Вы здесь не гости, вы здесь на канале общественного. движение, поэтому не стесняйтесь. Вот, Мурат Курбанов, в Центральной Азии что процветает? Трайбализм или тиранизм или коррупционизм? Или наш рабизм? В чем наша вина? Трайбализм diýende milletparazçylyk bolýar da, то есть расизм или тиранизм. В наших центральноазиатских странах процветает все. И трайбализм, и тиранизм, и коррупционизм. Это зависит от уровня. Допустим, в Казахстане процветает не так трайбализм, как тиранизм. В Узбекистане процветает трайбализм, тиранизм и коррупционизм. В какой-то мере, то есть в каких-то процентах. Но в Туркменистане 100% трайбализм. Сам президент, национальный лидер, он делает это, сам делает и пример показывает трайбализма. Он говорит, что Туркменистан, туркмены, реальные туркмены, от Гөктепе до Кахка, остальные не туркмены. Этим самым он оскорбил весь народ туркменский. Он не знает историю, он вообще ничего не знает, он стоматолог. Поэтому в Туркменистане трайбализм 100%, тиранизм 100%, коррупционизм 100%. Мы по коррупционизму э, на самом первом месте, по э, тиранизму мы на самом первом месте. Э, нас считают Северной Кореей. И по трайбализму сам э, национальный лидер и это все доказывает и делает. Поэтому в Центральной Азии вот эти все три э, направления развиваются. Почему? Только по одной причине, что э, мы многодетные, то есть наши семьи большие, наши родственники, наших родственников много. И мы привыкли с давних времен, это наша национальная культура, жить семьями, жить э, тире-тайпа, то есть со своими вот э, жузами, тайпами. И оттуда вот, вот эту плохие манеры, да, перевели в наш современный мир, э, племянника, брата, свата там и так далее вытягивают, чтобы на них опираться. Э, это неправильное построение государства. Почему? Потому что это несправедливое построение государства. Государство должно строиться на ответственных людях и на э, людях, которые имеют способность управлению, способность к пониманию этой проблемы, способность э, решения многих проблем. Поэтому вот на таких людях надо опираться. Я с вами согласен, это чужие люди, они могут быть плохие, и родственники могут быть чужие и плохие. Поэтому не надо так ставить. Эм, надо выбирать людей через тендеры, через аукционы, через конкурсы. То есть, допустим, на какую-то должность конкурс должен проводиться, как в Европе. На любую должность конкурс проводится. Ты прошел конкурс, победил. Если ты плохо справляешься, если тот, кто второе место занял, он сразу на твое место переходит, и ты уходишь. Все. Э, твоя основная причина, основная работа – это служить не государству, а народу. В первую очередь народу. Если народ живет хорошо, это и есть государство. Поэтому э, у нас национализм, у нас э, трайбализм сильно развит в центральноазиатских странах. Это идет с наших вековых традиций. Это неплохо, но просто в то время это нужно было так держаться. Сейчас система поменялась, надо по-другому держаться, надо развиваться. Это не значит, что родственников надо забыть. Нет, надо им помогать, чтобы они университеты, институты закончили, развивались, бизнес помогать открывать. Но в государственная служба это государственная служба, это служба, к которой ты не имеешь отношения, тебя наняли, как в одно предприятие. И ты там не имеешь права своих родственников тащить туда. Это по-другому. Вот на свое предприятие делай, что хочешь, оно частное. Но это государство, общественное. Ты не имеешь права. Поэтому трайбализм и развивается у нас. Тиранизм, тот, кто пришел к власти, он у нас остается вечно. Его ни один народ не может ни поменять э, выборами, потому что фальсификация идет мощная, ни поменять протестами. Поэтому тиранизм идет. А коррупционизм, э, где есть диктатура, там коррупция, коррупция ну, система, потому что э, тиранизм и диктатура держатся на коррупции. Нету коррупции, оно упадет. Сразу упадет. Поэтому мы боремся с коррупцией, мы боремся с режимом. Мы боремся против режима, мы боремся против коррупции. Это одно и то же. Это одно целое. Muhammet aga, senem düşündirip bilseň, ine şu sorag. Ýok, gowy düşündirdiň, dogry. Ýöne biziň günämiz näme bu tada diýýän arasynda. Biziň sesimizi çykarmaýanymyz, biziň gorkaklygymyz. Biz öz dinimizden, wyždanymyzdan, imanymyzdan çekilenimiz. Biz öz çagalarymyzyň öňünde, Watanymyzyň öňünde özümizi jogapkär duýmaýanymyz. Şondan ybarat. Boş, başga hiç zat däl. Başga hiç günä ýok o taýda. Biziň günämiz şondan ybarat. Muhammet aga очень правильно говорит, наша вина в нашей безответственности. Мы не граждане нашей страны, мы население. Мы превратились в население, потому что, вот, допустим, ты приезжаешь во Францию, получаешь там, допустим, вид на жительство или в Европу, ты э, население, но когда у тебя есть право голоса, гражданство получаешь, ты гражданин. То есть у тебя права. Ты можешь поменять власть своим голосом. Ты можешь своим голосом прийти поменять местную власть, э, вилаятскую власть, областную власть, э, республиканскую власть. Все, ты влияешь на процессы. А когда у тебя нет этого права, ты население сегодня здесь, завтра там. Поэтому мы безответственно население своих стран. Когда мы начнем, как наши предки, отвечать за свою страну, никакой диктатор вперед не сможет выйти, он испугается. Вот в этом причина. Burada wagtam boldy, 2 sagat 25 minut. Ого-го. Э, что, jogap berdi, пожалуйста, какое, что говорит Башар Асад, вы скажите, когда и, и как нам добиться, и как можно э, говорить можно вечно. Biz näme etmeli? Bolýar, Başar Asady görkezdiňiz. Hemme zady görkezdiňiz. Biz näme etmeli? Utmak üçin. Şuňa da jogap beriň, onsoň ýapaýyn. Etmeli zatlary biz aýtdyk şu çykyşlarymyzda hemmesine belli etmeli zatlar. Окей. Мы должны, первое, объединиться. Мы не должны не бороться против друг друга, как этого хочет КНБ, Комитет национальной безопасности. Их мечта, чтобы мы боролись против друг друга. Даже я вот, допустим, ненавижу кого-то, я не должен сегодня поднимать эти вопросы. Мы должны убрать виселицу нашу, гильотину над нами надо убрать. А потом дискуссиями, выборами побеждать. Это цивилизованный нормальный путь. Поэтому в первую очередь объединяться, поддержать друг друга. Вторую очередь, как объединились, сразу вместе протестовать или вместе выдвигать свои несогласия с действующим режимом. Бороться против коррупции. Когда кто-то выйдет вперед, сразу его поддержать, выходить. Мы скоро объявим дату, и в этой, к этой дате мы будем готовить народ, чтобы мы встали все и поменяли власть. Muhammet aga, ony şu bilen efir ýapaýlyň. Bolýar, bolýar. Aýtjak zadyň bolsa aýdyp bilersiň. Ýok, boldy, Myrat aga men. Hemmäňize köp sag boluň, efire gatnaşyp kommentariýada öz pikiriňizi ýazýanyňyz üçin. Biz siziň üçin göreşýäs, biz biziň üçin göreşýäs, biz öz watanymyz üçin göreşýäs. Şonuň üçin çekinmäň, kommentariýa ýazyň. Kommentariý üçin bizi basýan bolsalar, bassynlar. Eger-de biz kommentariýa üçin ýazyp bilip müňlerçe kommentariý bolsa onda hiç kim hem ellemeýärler. Olar haçanda bir adam öňe çyksa şony ýaňky urýarlar beýlekilere görkezer ýaly. Men ýaňyja düşündirdim-ä. Gelip türmede aýdýarlar bir-birden. Bir 30 adam. 30 adamam beýlekileri gorkuzýar. Şeýdip şolar sistema gurýarlar. Haçanda göni biz naprolom gitsek hiç zat edilmeýär gaçyp başlaýarlar. Biz gördük şulary. Ine Amerikada protest geçirenimizde birinji gezek ýa posolstwaň öňüne biri çykyp bizi wideo neme etjek boldy. Ylgap, ylgap, ylgap tutduk ony. MHM-şnik. Indi çykýan däldirler, gorkýarlar. Ýa UBS baranda ol Seltiýewmi näme şonuň ady. Bizi görse gaçýar. Tutup bilsek bolýar şo ýerde şony. Ýygnak başlaýar, Biz girýäs, oturýas, on bäş-ýigrimi minut galanda girýär. Ýygnakda oturmaka on bäş-ýigrimi minut galanda gaçyp gidýär. Muny tutup bolanok. Şu perrifde-de gaçýar. Şu DWT şony gözleýär tutjak bolup. Bir topar soraglar bar şoňa. Kim udostowreniýasyny baglajak, Polise äkitjek, bir topar iş, ýagny ýuridiski işler etjek şoň bilen. Tutup bolanok. Ine şol ýaly. Hormatly watandaşlar, inşallah Türkmenistan düzeler, bize bagly. Şu gün düzetjek bolsak, şu gün tursak, şu gün düzeler. Ertir düzetjek bolsak, ertir tursak, ertir düzeler. Bize 1% halk gerek. Ine şol halkdan 1% eger şu halk çykyp bilse, ýagny 1% adam ýeterlik bolýar. Şonuň üçin edermenler, wyždanly adamlar öňe çykmaly. Şeýdip biz Watanymyzy goramasak, şu zulumlardan Watanymyzy alyp, normalno ýurt gurup bilmesek, biz hiç wagt galyp bilmeris. Hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli. Bolýar, hoş sag boluň, sag bol Myrat aga. Sag bol Muhammet aga, indiki gepleşiklere çenli.